Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 20 mart hepdeniň ýekşenme güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Hormatly izleyijiler, ine şu gün biziň bilen hemişe ýaly Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Muhammed ağa, assalamu alaikum, hoş geldiňiz. Assalamu alaikum Murad ağa, assalamu alaikum vatandaşlar. Hormatly watandaşlar, şu gün biziň efirimiň temasy Türkmenistan demokratik opozisiýasy Türkiýe döwletini gollaýar. Şol gollamak diýene soňky wagtlarda ýadyňyzda bolsa, ine Ýewropanyň Birleşiginiň wekilleri gelip Samarkandda, sammitde Merkezi Aziýanyň wekilleri bilen gatnaşyp şo ýerde Merkezi Aziýanyň wekillerine 12 milliard pul berip Türkiýanyň Kipr döwletini hatap etmeli, Kipr bir döwlet olum Grek Kipr diýip hatap etmeli, şolara ýanky maslahat goýdy. Şu döwletlerim Türkmenistan, Gazakistan, Kırgızstan we Özbekistan ýa döwletler öz nemelerini, ýanky içhanalaryny Greçiski Kiprda açdylar. Kırgızstanyň tek açanok ýöne Gazakistan, Özbekistan, Türkmenistan öz ilçhanalaryny açdylar. Ya da ilçhanasyny ya da ilçhanyň wekillerini açdylar şöyle. Ýene şu wagtda biz görmeder, ýöne tema başlamaka Muhammed ağa gatçalt ýagdaýda biz Türkmenistanyň gelen habarlary görüp çykart, ondan biz esas temamyza geçeriz. Bolýarmy Muhammed ağa? Bolýar. Ine hormatly watandaşlar, ýene de ýollar boýunça Türkmenistandan habar geldi. Gelin şuňa terdelin. Ünsüň. Inniki videoya geçelim. Ine Günorta Koreýanyň kampaniýasy bilen bakaty 700 milliard bolan Türkmenistana dökün zawodyny gurýarlar. Karbamid dökün zawody. Mundan başga da ýene şu video şu karbamid zawodyny guranyň Türkmenistanyň ýollaryny, Türkmenistanyň etraplarynyň, vilayetleriniň ýanky kanallaryna, deýkeşlerine, hugurlaryna, Türkmenistanyň etraplaryna mektepleri, o ýanky o sowetleri, medeniýet öýleri, ýagny medisina öýlerini bejerip täzeden gurmak etmän şular ataly ogul esasy bolan maksady dünýä möçberine Türkmenistan baýlyklaryny ýagny perrabotka edip daşyrda satyp pullary ogurlamak. Ine şoň üçin şol karbamid zawody Türkmenistanyň gazynyň ýanky işledilip edilýär we karbamid ýanky gazyň dünýä satyjylygyny köpeltmek üçin karbamida daşyrda satyp 10 pullaryny da arkada aşagyny gurmak üçin şu zatlar edilýär. Bu halkyň bähbidine hiç zat edilen ok. Şoň üçin pikir etmeň hormatly watandaşlar, biz görkezýär her wagt etraplaryň ýagdaýy, vilayatlaryň ýagdaýy. Onu seyretmeň şol ýanky korrupsiýonерler, kezzaplar, Serdar we Gurban Berdimuhamedowlar ýagny daşyrdyň karhanalaryny, daşyrdyň döwletlerini tapyp gaz eksportyny köpeltjek bol. Onuň gaz eksporty köpeldirini soňky 33 ýylda gören bolsaňyz türkmen halkynyň ýagdaýy ýokdur. Ne onuň aýlygy aldy, ne onuň köçeleri, owlary, etraplary ogurly,
ne onun maddi ýagdaýy gowulandy. Şol $100 aýlyk 91-nji ýyldan beri alyp gelýär. Bular bolsa bir topar zawodlar, fabrikler gurýar, oň ýani haritlaryny daşöýde tutup satyp, oň pullaryny öz arkadaş şäherlerini gurup, o ýerden pul ogurýar. Ine esasy pul ogurluk sistemasy şeýle gidýär. Muhammed ağa, sen bir söz aýtsaňyz, şol ýani şuň investisiýasy, indi Türkmenistanyň investisiýasyny nähile diýerler şular. Şu barada bir aýtsaňyz. Murada gözde investisiýa Türkmenistana çekmek ören wajyp zatlaryň biri. Ýöne Türkmenistana hiç kim investisiýa goýmaýa, seriozna kampaniýalar bir adalatly şertiň esasyna iki ýurdede peýdaly bolar ýani. Sebäbi Türkmenistan dünýäň hiç ýerini awraýýar. Ol beren şertnamalaryna hiç wagt gopaly. Ol şertnamany islenlik yerini bozýar. Türkmenistan'a korrupsiýa bolan üçin şulan çıkaran tawarlaryny alyp gitmek türlü problemler önüne yüze çykýar. Şol üçin şulan hemişe problema hiç gaýdam dogry işlerine. O zaman bu tak hayfi ýurtlar, hayfi kampaniýalar barya ören özlerine amatly şert berilenine, yani basım koyun pulunu iýine alyp biler ýanak şertlerin esasyny netýär. Şol üçin hem şu kampaniýa Türkmenistanyna şu zady etjek bolsa bilginin Türkmenistan utturandyr. Bula bir azajyk şondan pul aljak bol, viziýat aljak bol, biz sana ruhsat berýäk, falan etýäk diýip wagtlaýynça haramzade berdi Muhammed öz meselesini çözmek üçin şulardan pul alýardy, soňdan şo dargaýa. Şol üçin mana bu kän kampaniýalar bardy. Hemmesem ziyan çektiler, şol üçin indi şo tak öwrülüp baranaklar. Şo sebäpden şu häzir boljagan belli-de şertnamanam seretden hökmen Türkmenistanyň betbahçylygy getirer. Bu kampaniýada häzir yalan sözlerin esasyna şo tak barandyr. Bula da ağlanar. Eger şertnaman döwlet derejesinde edilen bolsa, inniki geljek Türkmenistan şu haramzadalaryň eden şertnamasynyň esasyny Türkmenistanyň pulundan, bizim halkymyň pulundan şolara iştiraf tölemeli bolar. Şuların hemmesi bizim öňümüzdäki duran zatlarada. Doğru diýen Muhammed agam, sebäbi Türkmenistanyň investisiýa hökman gerek. Investisiýa döwlet ösüşiniň bir ýani strategiýasy, bir sistemasy, ösüş sistemasynyň bir ýeri. Ýöne investisiýa gelmeýän haçan Türkmenistanyň içinde döwlet bolmasa, döwlet strukturalary bolmasa, döwlet ýani guruluş sistemasy bolmasa, kanun çıkazy, bank sistemasy işlemese, ýerine ýetiriş sistemasy, ýani ýerine ýetiriş hökümeti bolmasa, onun kadet hükümeti olmasa, içinde halklar kanunlar işlemese, içinde orta hili adamlar bolmasa, salgıt mafiyası bolsa, şu zatlara bütün dünya gurumalary, bütün dünya karhanalary, bütün dünya ýa-da döwletleri söýrediýär de şoň üçin investisiýa gelenok. Ine ýan-ýakyna ünsüren bolsaňyz Türkmenistan ýa-da Ýaponiýa Amerikadan bir günüň içinde 1 trilyon 600 milyar dollaryny çekdi. Ýa-da taks Amerikan Ýaponiýa taks beren üçin. Onam eşitip Türkmenistanyň prezidenti kakasy oğluny ýerdi. Men aýýam, maň kard beren oklar sen gidip kardaş bolardan. Kimde pul bolsa şonuň aýagyna baryp ýykylýar. Bize 1 milyar kard berin, kard alyp bilmede harit berin, aýgara bular bankrot. Bütün dünýäden el serpip ýani pul ýygnap ýörler. Harit bilen pul ýygnap ýörler. Indiki video seyrederiň Muhammed ağa. Şu ýerde ine Hytaýdan Aydın makam, Aydın makam. Bartyr boýunça Söýgüli klientlerimiz size ýyldanýar. Bu döwürde hiç bir haridi. Bartyr boýunça ine traktorlar geldi. Şu arada biz aýdypdyk. Sebäbi ýüzün urdan nolu söýgüli klientlerimiz nirde nähil haridyň, nähil bahadan bardygyny bize öwredip gidýärler. Bu wagt öňkü ýaly bazar aýlan baha deňestirmek gerekkel. Oturan ýeriňizde internet şeýle güýçlenen sebäpli arkaýyn bahalar görüp deňestirip iňardan ýerini tapyp bilýäňiz. Ine şu traktorlar Muhammed agam Türkmenistan Bartyr hökmünde gazyň hasabyna alynda 500 sanymy 300 sany. Şuny ýani kolhozçylar satjak bolurlar-da mehanizatorlar. Ýadyňyzda bol biz efir etdik. Mehanizatorlar bolsa almady diýär, döwülýär. Alsaň zapçasyna özüň tölemeli.
hemme çıktıjyny özüň etmeli. Bunun gurallary ýöne döwülip ýatyr diýip almadylar. Indi şolary ýa kärindeşleriň üstüne tatyp o pullaram 3 ýardan konvertasiýa edip o pullaram ýa ogurlaýarlar. Manat 20'den manada çalışıp yine önkü pullarını yerine koyarlar da onu tapağından uğurluyorlar kârhananın üstüne. Türkmenistan'a daşının gelen haritlardan Nevit Gadın yani bartır edip gelen haritları Nevit Gadın gelen pullarına da bartırına da atalı oğul eller ve pul oğullarlar. Şoň üçin şuryaly kärendeçiler hem ulunyalar şuryaly bartyr gelýän traktorlar hem ulunyalar. Bu diňe hem büdjet doldurýar, hem büdjetden pul bolýar. Indi şol Türkmenistanyň gadan täzeden ýa-ni perrabotka edilen indi benzin zavody gurulur, ikinji zavody. Birinji zawodundan Muhammed Ağa şu gurully adamlar şol gadan alınan benzinden ýani maşinalaryny zapravka edýärler. Şo ýerde uly problemler bar motorlar bilen. Ýani olaň motorlaryň enjamlary nimeden çykýar, ýani işden çykýar, döwülýär, çalt döwülýär sebäbi on gadyň bir ütköç hili bar eken, gadan çykan benzinin ütköç hili bar ekeni ýani motor ýöne döwüp ýatyr köpegden okdiýarlar da. Şuryaly Türkmenistan täze gadan bolan benzin ýani bazara goýan bolsa, onu diýmek onu laboratoriýadan geçirip wigetlerinde analiz edip daha edip ýani onu ulunur etmeli. Ýöne oň garamadan benzin goýmalymy? Benzin goýýar. Ol benzinler motorlar döwýär. O benzinler ýani adamlar şirket etirýär, ýani maşinalaryna, enjamlaryna onu hiç kim terden ok. Şuryaly intek laboratoriýany doly geçip bolmadyk laboratoriýaly ýa analiz edip maşinlara nähili şoň päsgeli bar, nähili täsiri bar, şonu analiz etmän ine bazara şo benzin goýurdylar bolun. Bizim köp Türkmenistanlyk watandaşlarymyz jaňa paýaş edýär, murada aýt berden şoň wigetlerine döwüp ýatyr, nähili oňurjagymyz bilemok, çykdyjy uly şoň benzini önkü benzinlerin yerine koyup şunu daşarda iyi versin deyip yani Türkmenistan'dan haberler geliyor. Yine bir video görkedeyin Kazakistan'a yine şuraya robot traktörler geliyor. Şu traktörler inni Kazakistan'a dayhanlar direkt işliyor ve ulu kömek oluyor dayhanlara. Mesela Häzir köpelip başlady Kazakistan'da şu traktörler. Robotlar. Türkmenistan'da da dayhan işi kıyın bolan soň bize de gerek şolar. Muhammed Ağa, indi temamyza geleli, esas temamyza. Ýani Türk temasyna Türkmenistan, bir minut. Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan 12 milyar euro karşılığında bizi sattılar. Ine şuryaly videolar Türkiýede köp peýda bolup başlady. Türkiýanyň jurnalistleri, Türkiýanyň aktiv jemgyýeti şuryaly ýagny reaksiýa berdi. Türkmenistanyň Samarkanda geçen sammitini Ýewropa Birleşigine Ýewropa Birleşiginiň ýani haýyşy boýunça Türkmenistan şonu gollap Türk Kipr döwleti ýok. Diňe ýagny Kipr bir Grek döwleti bar diýip o ýerde de ilçhana açyp Türk hökümetine garşy, Türk hökümetiniň alyp barýan teatyna garşy hereketler etdi. Muny näme diýjek Muhammed Ağa? Murada şu uly meseleň biri. Türkiye Türk devletlerinin birleşigini öğretip näçe ýyllap şoň üstüne alad etdi, şoň üstüne algadylar. Nitolka soňky döwürde. Ol şo Atatürk Türkiýany gurandan soň
bütün aladası şundan ibaretdir. Bütün Türk dünyasını birleştirsin. Şol için esasi siyasatlarının biri şol uğrunadır. Häzirki wagtda, häzirki döwürde Türkmenistan Orta Aziýada özbaşdak Türk döwletleri emele gelenden soňra Türkiye esasy siýasaty şolar bilen ılalaşyp, şolar bilen Türk döwletleriniň birleşigini döretmekdi. Şoň üstüne hemme zatlary etdiler. Iň soňunda bular da gelip bir Ýewropa 12 milyard dollar biz sizin ýurtlaryňyzda maýa goýjak. Şol üçin biz ştak geldik, siz bilen ýygyna geçirýär. Eger siz adam hukuklar deklarasiýasyny ýurduňyzda nemetdeňiz, bir tofor şertler döretdeňiz we biziň aýtýanlarymyz kabul etdeňiz, biz şu maýany goýjak diýenne bulan hemmesi baryp üçsi, yani Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan. Olar da bir şert goýýar, şert görünüşün nedir? Ya da gelin şunu kollan, Yevrosoyuz Kipri, yani Greski Kipri ofitsial resmiyete tanan, şonta da pasolstva açın diýeni algaşyp barıp hemme ol çekýär. Bu bir Türk halkyna, Türk milletine uly bir hyýanat. Sebäbi Türkiye şo taada Türk Osmanyň nemesi, şol adasy şota 400 yıl beri Türkle şotada yaşaya, hem Grekle yaşaya, hem Türkle yaşaya. Näçe onun ýygnaklarına kararanma, şonu bilelikde, şonu dolandırmaly. Ýöne şotada Türkleri gollap, Türkiye döwleti 30 000 tane öz wayennylaryny şotada saklap otdy, ta Türkleri, Türk dilli öz watandaşlaryny şotada gorasun, şotada uruş bolmasyn. Sebäbi näçe gede Gretsiýa şotada genetsit etýär. Yani Türkleri garýa. Şo sebäple Türkiye öz wayennylaryny şotada gitdi. Şu mesele dünýä derejesinde hemme ýerde belli. Şol üçin hem häzir hiç bir döwlet ýem şolary ofitsial resmiýete tananak Türk Kipri diňe Türkiye resmiýete tanady, ýöne bir tofor döwletler şolon pristavitellaryny kabul etdi. Beşkekde de ofislary bar, Türkiýede bar, Washingtonda bar, New Yorkda bar, Stockholmda bar, Ženewede bar. Bir pristavitel ýokmynda. Ýöne ofitsial döwlet ýokmynda hiç gaýsyny şonu tananaklar. Yevrosoyuz inni Grek bölümini Yevrosoyuza aljak bolup şonu resmiýete tanjak bolýar. Bular da algaşyp baryp şoňa gol çekdiler. Bir uly jinayetdir Türk halkynyň garşysyna. Sebäbi Türkler ol üçin näçe şehit berdiler, näçe Türk soldaty öldü, näçe pul goýdular, maýa goýdular. Onu beýtirip Türk döwleti bilen maslahatlaşmany hiç bir Türk döwletleri, Türk birleşiginiň agdalary beýtirip baryp ona goşulmalydylar. Bular yani Türkler aýtmagyna görä Türk akademikleri, siýasatçylary, jurnalistleri, halky hemme gygyrşyp başladylar. Bize bular bilen birleşik bolup ýok, hemme zat etdik, hemme tarapdan golladyk. Ýöne bu haramzadalar da gelip biziň ýerimizden hanjar bilen vurdular. Bize döwlüklik etdiler diýär. Dogry, munan biz hemişe aýdyp gelýär. Biz Erdoğan'a hat yazdık, pasolstwaňyna bardyk. O şule bilen, şu diktatörle bilen, siz diktatör kulüp, Türk diktatörler kulübünde öretjek bolmaň. Bular bilen peýdasız, olary siz nemetjek bolsaňyz, halkyna kömek edin. Şo ýurtlaryň halky, Türk milletleri siziň hemişe ýaranyňyz bolar. Siz Türk halklary bilen haçanam Özbekistan'na, Türkmenistan'na, Kazakistan'na, Kırgızistan'na hakiki halkı öz yurdunu eğe çıksa, demokratik metotları bilen yurt dolandırsalar, şonna hakiki Türk devletlerinin, milletlerinin birleşiği hakiki öz mazmununu tapar. Şonna hakikatten birbirini kollarlar. Sebebi şolan hemmesinin interesi bir zatta. Türk adamlarına, Türk milletlerine hiç kim
Gıyak teredibilmer yanak etmeli. Bizim hemmemizin interesimiz, avrayımız bir zatta. Bizim iktisadiyetimiz, yurdumuz össe hemmemize peydalı. Biz dünyada hakiki öz ornumuz tapya. Şoňa dine halk düşünebilýär. Öz yurdun talap oturan, öz yurdun kesekleri talap berýän haramzadalar ola hiç wagt Türk milletlerinin birleşigine urban bilmeýärler. Eger şoňa gatnaşasa da onu öz bäfitleri üçin hayrlanjak bolýarlar. İslenlik wagtdan dönüklik etýärler. Şol üçin o bir düýbi çüýrük zat. Şo sebäpden hem bütün Türk milleti şuň gyýry boldy. Bu haramzadalar bize şehitdiler diýip. Şol üçin Türkmen opozisiýasy, Türkmen halky, Türkmen aktivistleri hemmesi Türkiýäni gollaýa, o haramzadalar barıp şoňa gol çekdigi, Türkmen halkynyň gol çekdigide, Türkmenistanlyň gol çekdigide, şol üçin biz dürli ýolla bilen öz protestimizi bildirer. Biz häzir Türk jemgyýetçiligi bilen, öz aktivistlerimiz bilen, dürli toparlar bilen gepleşip geçirip otyrýar. Dürli ýolla bilen öz protestimizi şu ýurda geçirmek üçin. Sebäbi bu haramzadalar nitolko öz halkyny nemetýärler. Indi Türk halkynyň hem, Türk milletiniň hem, Türk döwletiniň hem 400 ýyllap çekgelýär aladasyny, dehmetini, şoňa goýan energiýasyny üstünden defeläk geçdiler. Näçe müň adam şehit boldy şol üçin. Hemmesiniň üstünden defeläk geçdiler. Gidip bir biýawraýçylyk dünýäň ýüzünde hiç bir döwlet ýadyr şoň resmiýete tananak. Abla barıp özleri Türk bolup şehitdir etdiler. Bir utanç zatdır, bir binamysçylykdyr, bir wejdançylykdyr. Doğru diýär Muhammed aga, menem bir bellek geçetim gelýär. Ine Türkmenistan her wagt Türk biziň doganlarymyz, Türk döwleti biziň dogan döwletimiz. 2 millet bir halk diýip aýdyp ýören zatlaryny şol Ýewropa Birleşiginiň bir ýa wekili 12 milliard berdi bolýan, şo puly Türk döwleti satdy. O beren agam nädir Murad aga? Beren agam. O entek beren ödem şol pulum bermeýärler. Ýa akkumulatorlar, tigirler, şol ýaly haritleri ýiberýär. Onan ýa 5 döwlete paýlap her birine 3-4 milliardlyk harit berilýär. Ne şo haritlara bular ýa mätäç. Şoň üçin Türk döwleti bolsun, Rus döwleti bolsun, kim bolsun, şo bolsun öz alyp barýan fiýatyna dönüklik edýär. Pul üçin. Täze bulan esas Hudaý pul ataly bolmaly. Ünsörüň Putin'e yaklaşan Putin'in puluyla avantaj dinleyen Howard'a Putin ne diýär basılıp baştan ýaban ılgaya Erdoğan'ı. Erdoğan'ı yapışýar, doğum berýär, teňmen doğanım diýär, diýär, garada ýallaklaýap 3 milliardan alýar. Ondan 3 milliardan alýar, Putin görýär, muňa Putin ýa-ki gahardan ýaban Putin ýanylgyýa, Matwiýany kançagýar, biz Rossiýa bilen dost, eýle beri. Onda daşyk siýasatam ýok Muhammed aga. Şu daşky siýasaty ýok. Ýallaklyk öňküýär niýaz döwrüne ýallaklyk, şu daşky siýasatynda da ýallaklyk. Baran ýa-ni nimede baranna, ýagny Turan birleşigine baranna, ýöne serdici hükmüne baranna iň bir aýdýan zady Muhammed Peýgamber 60 ýaşyna ýetdi, ine ýaşy bolup kelmejek bir sandyk bir liderek zatdyr ýa. İkinci barana, yani ikinci baranışına ya birinci barana da Erdoğan'a Nobel ödülünü vermeli deyip teklif ediyor. Yallaklıya da bu bir näme diýerim, halk tarapyndan taýlanmadyk. Halk bilen gürleşik görmedik. Halktan taýlan keçirip bilmedik. Türkmenistan telewiziýasyna teledebat edip taýlary utup görmedik. Ýöne birini öldürüp gelip jenaýetçi. Şoň üçin muň edýän hereketler jenaýet hereketler. Oğurlamak, halky batyrmak, halkyň haladyna tetmeden zawod, fabrika gurup, diňe benzozapravka, diňe ýa Türkmenistan çyýmalyna bolmaly, şol zawodlar gurup, çyýmal öndürýän zawodlar başga satyp, şondan ýygy arkadaş almak. Birinji tapyr 5,5 milliard, ikinji tapyr 8 milliard ýa-ki arkadaş şäherine goýýar. O diýmek näme? O diýmek
Türkmenistan'ın etraflarına köçeleri, yani metbuat öýleri ve medeniyet öýleri, sadikler, sosyal obyektler gurulmaly. O diýmek şu gurulmaly, yani Türkmenistan'ın bayragyny satyp, şol gelýän pullar Türkmenistan'ın halkyna bermän öz arkadaşlaryny satmak niýetden edilýär. Şoň üçin halk bar, ölüp geçsin ya, gaýdyp ýanyp eginleri şoň aýýanda bir getirse, kazanol, karşı aýýanda getirýär, opozisiýa getirýär diýip olur söýüyor. Bu bir daha düşünün. Şu halk Türkmenistan şu şeyle getiriyor. Vertolyoda, samolyot, günü maşinler çalışıp, yani podyumda oturup 18 yaşlı yani getiriyor. Türkmenistan halkı, Türkmenistan baylık olmasa bu hiç mi gerek değil? Yine şunu düşünün, halka investisiya etmek, çünkü dünyada en kımmatlı, en ulu resurs, en devlet östürüp bilecek resurs, adam resursu. Adamın bilimine, yaşayışına, yaşayış şartlarına investisiya etmeli. O zaman fabrikalara investisiya edip, dine çiğirmazdan çıkarmak için onu oğurluk koyar. Çünkü Türkmenistan'ı oğurluk koyar. 30 yıllar Entep etraflarda, vilayetlerden yollarına, sosyal obyektlerine pul harajat görülen o. Edilen olsa da 1%, 100%'dan 1%'dan yok. Ne şu da etmeyen, Aşgabat şehrini kurup, Arkadaş şehrini kurup, vilayetlerin adamlarını Aşgabat'a salman, merkeze koyu vermeyen, orada yani gelse 3 günlük gelip 3 güne çıkıp gitmeli. Başarıda Dubai varan yali. Bu samtık neyem edip diyor. Şunu düşündüklerim Muhammed abi. Mene şu Alpbaryan daşlı içki tiyatrına düşünemem. Düğünün halka karşı. Murada gen zat da şularda hiç illi mugattas zat yok. Şuları hiç şuların pelinin önüne geçen bir ananyan zatları yok. Şol için imansız, vicdansız, vatansız diyenler bir başta bir neme var da o ten satıp veren adamlar var. Hiçbir svetoy zatı yok da her kime medivilyer şunu. Yani köp adam edene şol için ölüyerem canından hem geçiyor etçek kav olup şunu. Kıyınçılığa da nemet ya sebep prinsibi bolon için. Bunlarda prinsip yok. Hiçbir svetoy zat yok. Hem mekşem ölür yanak hadip fikreti. Yönüştada kıyınantadan Türkiye devletinin günahı var. Ne için 3 tane doğun niplerin devletlerin prezidenti gelip eskirmeyeni Erdoğan'ı eskirmeyeni barıp şu tada konuşacak yani. Şu eskirmesizlik nemeden gelip çıkıyor. Şolun nem için birinin hep kellesine gelmeyendir. Dur biz doğun niplerin Türk devletlerinin birleşiğinin içinde biz şu tada neme Kipir'de yığına geçirdik Türk birlik neme geçen yıl o. Yığına geçirdik. Biz şunu bir Türkiye bilen maslahatlaşayım hiç kaysının kellesine gelmeyendir. Şu da neyden gelip çıkıyor? Şu askermesizliklerinden birinci. İkinciden Türkiye devletini dolandırıp otururlar da biz yanak deyip kasap ediyor. Biz yanak binamız, bir vicdan, imansız deyip kasap ediyor. Ona da beren poğudu var Erdoğan. Ve Erdoğan gelip bizim Cuma Sapar yanak aktivistimi diye hakiki Türk birleşiğini isteyen arası öz yurdu için görüşen adamları Özbekistan'a tavşırdı. Yani bizim aktivistlerimi değil, Kemine, Farhat, Beyleki bizim aktivistlerimi değil, Türkiye devleti iki el veren eltip celladın eline tavşırdı. Şu ne mani düşündürüyor şöyle. Bula da bir yana karamdada, bularda da prinsip yok. Şol için nimetten bolya bula deyip düşünüyor. Bir az pul bilen şolar satın alanlar. Şolar bilen şun yanak ne doğru. Ara katnaşıkta bolon için bula şunu eskermeye. Türkiye devletem şunu düşünmeli. Türk milletem şunu düşünmeli. Bizim grajdarlarımızın günahı yok. Bir devletçi Türkmenistan'da var, olu imansız, vicdansız, vatansız adamlar.
Ola bizim baylığımız satıp bizim vatandaşlarımız Türkiye'de kul olup böyle. Şu zadın sebepkari şol bilen hem Erdoğan doğanım deyip kucaklaşıyor. Şuna karşı göreşen adamlarım Türkiye Türkmenistan'a tavşırıyor. Şu zat Berdi Muhammed'e kellesine şunu talya, bula da bir haramzada. Şol için hem bizim edenmide değil. Özbekilimin nerede olsa şuna gidelim, arkayında var kol çekerler şu zatlar. Şu zat ulu bir momentin bir yeri. Men yine de bir hemme vatandaşlarımızdan Türkiye'de hayiş edecek. Hemmeniz oturan yerinizde öz pozisiyanızı aydın. Bizim yurdumuz dolandırıp oturan adamlar, bizim halkımızın sayılan adamlar de, bula bir tofor oğru, binamız, bişeref adamlar. Şol için bizim üstada kul olup gören bizim sebebi şuna karşı görüşecek, bizim Türkiye halkını kollayak, olan siyaseti şunu yanak, şol için bir halk sizi kollayandır deyip hem yerde şunu beyan edin. Doğru diyor Muhammed ağam. Mene Türk hükümetinde yürülenecek olan Erdoğan Recep Tayyip Erdoğan'a Türk hükümetinde yürülenecek olan Türkmenistan demokratik opozisiyası her vakt Türk devletlerini kollaýar. Alayda Türk devletini kollaýar sebebi Türk devleti bizim vatandaşlarımıza iş verdi, yatımlık yer verdi, pul töledi. Olar şol sebeple Türkmenistan'dan maşgalalarını bir neçe yıllardan beri saklap gelýär. Olar bir neçe yıldan beri öz sosyal problemalarını Türk devletinin hatabına çözýär. Türk devletinin edeni, Türkmen halkyna edenini Türkmen hökümeti etgörenok. Şoň üçin biz minnetdar edýän işiňizde we biz demokratik opozisiýa halkyň adyndan aýdýar, biz Türk döwletini gollaýar. Türk döwletiniň bitevrigi, ýani Kipr döwleti, Kipr adasy Türk döwleti diýip hasap edýär we şol size garşy Türkmenistanyň hökümetiniň gol çekenine we öz ilçihanany Grek Kipr'ın içine öz ilçihanany gurunyna biz garşy. Biz her wagtdan agyr günlerde de, o günlerde de Türk milletini, Türk döwletini gollar, Türk döwletinden, Türk milletinden bizi gollajagyny bilýär. Şoň üçin Recep Tayyip Erdoğan ve onun hükümeti bir daha doğru düşünmeli. Türkmen halkynyň pikiri, Türkmen halkynyň arzulary, Türkmen halkynyň öz döwletine garaşy ýaly ataly oğlunyň öz döwletine edýän siýasaty diňden düýüpden iki durly zat. Şoň üçin egerde ataly oğul Gurbanly we Serdar Berdimuhammed şu karara gelen bolsa, ol Türkmen halkynyň garşy karary, Türkmen halkyna garşy karar. Biz onuň ırza däl. Şunu bilip koymaly. Türk hökümeti ve Türkiýedaky siýasatçylar, jurnalistler, aktiv grazdan adamlar bilip koymaly. Türkmenistan elmidama, Türkmen halky elmidama, Türk halky bilen Türk döwleti bilen. Näýe agyr günlerimiz bolsa da, näýe gowy günlerimiz bolsa da, näýe aramyzda düşünşmezlik bolsa da biz her wagt siz bollarys. Şunu bilip koyun. Ine aýdýarlar Murat Urbanov Fransa agenti Türkde şeýle bir gurulmalar bar. Man gadagançylyk etdiler 5 ýyl 20 ýyl Fransaň ýani spesturbalar Türkiýede gozalan turjak bolýar, Türkmen hökümeti we Türk hökümeti ýykjak bolýar. Yalan gurulmalar. Ine men Türkmenistanyň grajdany bolup Türk halkyny golýan. Men Türkmenistanyň grajdany bolup Ýewropa şu meselede Ýewropaň kararlaryny gollamak, men Türkmenistan grajdany bolup Türk halkyny, Türk döwletiniň vekillerini gollayan ve şu meselede anyk bizim pozisiýamyz. Biz Türk döwletini gollaýar. Her bir turan birleşigine Kipr adatynyň, Türk Kipr adatynyň vekili gelip gatnaşýar. Turan birleşigine Türkmenistanyň vekili hem gelip gatnaşýar. Şunça ýyllar, şoreal ýygnaklar geçirip gatnaşyp bile bolup soňunda da bir tane Ýewropaň bir vekili Samarkandda ýygnak geçirine derru şol zatlary satyp, ýani şol birleşigi satyp, şol birleşikdäki oturun adamlaryň ihtiýarlyklaryny şolara garşy çekip, şolara garşy hereket etmek ol nartlyk Türkmen döwletiniň ýolbaşy tarapyndan we biz şoňa garşy. Şu pozisiýa Türkmenistan demokratik opozisiýasynyň ýani pozisiýasy.
Muhammed ağa indik video seyredelim. Ruhsat berseňiz. Türkmen halky dürli. İçinde Türkmenistan golyanlar ama Türkmenistan'a häzir şuryaly arkamızdan bıçak urduğumuz diýenler ama biz hemme zatlar görkezdirmez ýa Türk milleti bize has gowy ýakyn şöyle bolýan prosesler, siyasi hadiseler bize ýakyn. Bize ulu täsiri var. Şuňky günde Türkmenistan ykdysat tarapyndan Türkiýe bagly. Şoň harytlary şuňky günde Türkmenistan katastrofa günde Türkmenistan gollak gelýär. Şoň harytlary bilen gollanıp gelýär. Suriyelilere, Afganlılara sahip çıktığınız kadar Türkmenlere sahip çıkamadınız. Bu ülkede yaşayan 13 milyon kaçak Suriyeliye biz kucak açmışken biz Türkmenlere sahip çıkamadık. Doğu Türkistan'daki Şir zulmünde olan soydaşlarımıza sahip çıkamadık. Teşekkür ederim. Görýärmi? Türk milleti halky bize golya her wagtym bilim ýanky urara golla bererdi. Ýene bir videoňy göreýin. Muhammed ağa teňi beren videoň şu. Gündem oldu. Avrupa Birliği ile yaptıkları 12 milyar avroluk destek anlaşması sonrası Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Özbekistan KKTC'nin varlığını tanımayarak Rum yönetimine büyükelçi atadı. 5 ülke aldıkları kararla birlikte Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci güç olarak ilan etmiş oldu. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Trabzon ile Özbekistan'ın Buhara kenti kardeş şehir ilan edilmişti. Yine hormatly vatandaşlar, men kim eşitmedik bolsa ýatladyň. Şuňky biziň temamyz Samarkanddaky soňky wagtda bolup geçen sammitde Merkez Aziýa we Ýewropa sammitinde Ýewropa Birleşiginiň wekili Merkez Aziýa 12 milliard kömek eder diýip ýanky teklip berdi we şolardan haýyş etdi. Siz Türkiýanyň Kipr adatyna şol adaty Greş Kipr'a degişli we Greş Kipr'da öz ilçihanaňyzy açmaly we gollamaly. Bütün dünýä ýanky konvensiýanyň esatyna siz şonu gollamaly ýene bular böküp ýanky öz ilçihanalaryny, öz konsulluk wekillerini açdylar. Masal üçin Gazakistan öz ilçihanasyny açdy. Özbekistan we Türkmenistan bolsa Italiýadaky ýa-da başga bir döwletdäki Gresiýadaky wekilini şoýra wagtlanýynça ilçihanaň başlygy edip berdi we şo wagtda şöyle konsulluk açdy. Düşünün. Bir näçe ýyllardan bäri Türkiýede turan sammitler geçýär. Türkiýede Azerbaýjanyna, Türkmenistanyna ýa Aziýa döwletlerine turan sammitler geçýär. Şo turan sammiti Türk döwletlerini 5 tane ýanky Merkez Aziýa döwletleri we Türkiýany birleşdirip, soňam onu ulanypmak üçin ýürüýte gurulan bir turan birleşigi. Şo birleşikde Kipr adatynyň, ýanky Türk Kipr adatynyň wekiller döwlet hökmüne gatnaşyp ýygnaklarda ýanky öz haklaryny gorýar we ýygnaklaryna gatnaşyp öz pikirlerini aýdýar. Türkmenistan umumy bir taraplyk bolan soň Siriç hökmüne gatnaşýar şoň. Her ýygnagyna baryp, prezident baryp Erdogana don berip, "Sen men doganym." Ya indiki ýygnagyna baryp, ine Erdogan Nobel premiýaň münasip, biz Nobel premiýasyny bermeli, gelin sese goýaň diýip, gara ýarlaklyk edip ýören adam şu günü gel Türkiýe Turana garşy, Turan birleşigine garşy, Türkiýanyň alyp barýan siýasatynda garşy hereketler edip, derrew pul üçin Ýewropa Birleşigini gollap, ýagny öz ilçihanasyny açýar. Öden bir taraf gelýär hemişe. Hawa, öden bir tarap diýär. Muhammed ağa dogry aýtdy. Siýasatda şurýaly kyn soraglarda derrew çögü dalsaň ýalňyş bilerdiň. Şoň üçin daşky, içki siýasatlary öwrenip, regional siýasatlaryny öwrenip, ýagny lokal siýasatlaryny öwrenip, umumy esas partnerler bilen gürleşip, pikir alyşyp, bir netije gelip, onsoň karar berilýär. Elbetde ol Ýewropa Birleşigi şol haýyşlaryny bütün dünýä milletler gurulmasynyň konvensiýasynyň esasyna şunu etmeli diýip aýdylanna da onu seredip hemme zatlar ölçäp siýasy bir anyk bir düýpli zehini hereket etmelerine derek gurbany berdi Muhammed şöyle pul berilýän bolsa derrew ýanky ogyna gol çekdirip Ýewropa Birleşigini gollap ýa 12 milliard pul berek bize häzir
Biz bütün dünyada aylanıp el uzatıp pul verilip diyoruz. Yine öz-özünden pul verildi. Gelin şonu edelim. Şuradan pul alalım deyip yani şol gold öz esasy partneri, öz esasy yani hareket edici, ulu siyasatda hareket edici partnerini arkadan çavurdu. Yine şu vardı bir şunu gurun ediyat ve neyse şu Türkmenistan şunu etti. İnniki Türkiye şunu yani görün son Türkiye'nin Türkmenistan'a katnaşığı, Türkmenistan'a garaşı neye bolur? Yani şu arada biz gurun ediyat. Biz şu vakitte TikTok'ta da gepleş hap var ya. Biz TikTok yani YouTube'da gepleş kutularından TikTok'a geliriz. Eğer sorunuz olsa yazıp bilirsiniz. Hem TikTok'taki MHM botlarını ya da onu bollayan arkada zamanın zekiyini değerli adamlarına, aktivistlerine men salam aydan, men sizin sorunuza cevap verin. Hadi şu TikTok'a bağlantım. Muhammed abi, indiki videonu görkedelim men. Yani şu arada Türkmenistan devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ta işgalci olarak tanımladı. Bu siyasi karar Türkiye ve Türkiye vatandaşları tarafından hiç hoş karşılanmadı. Gözler Özbekistan ve Türkmenistan'dan Türkiye'ye çalışmaya gelen birçok insana çevrildi. Bu siyasi olayı yakından takip ediyoruz, gelişmeleri aktaracağız, yorum yapmayı ve takip et. Özbekistan ve Türkmenistan devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ta işgalci olarak tanımladı. Bu siyasi karar Türkiye ve Türkiye vatandaşları tarafından hiç hoş karşılanmadı. Gözler Özbekistan ve Türkmenistan'dan Türkiye'ye çalışmaya gelen birçok insana çevrildi. Bu siyasi olayı yakından takip ediyoruz, gelişmeleri aktaracağız, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. yine şu yani Türk halkının reaksiyasını görkezdiler yalnızca jurnalistler. Üç Cumhuriyetler. Devlet başçıları aslında ne milletimize ne de devletlerimize xəyanət etmemiştiler. Onlar ilk növbədə xəyanət özlərini etdilər. Mən belə kısa bir ifadə işlədə bilərik ki, onlar öz ayaklarına sıxmışdılar. Bu zamanda bunlar artık özlerinin oturduğu koltuğu artık itirmək kararına gelmiştiler deyə bilərik. Çünkü bugün bu adımı atmışlarsa bir anlayış çıxır ki, bunlar ən dar momentdə böyük millətimizi və siyasi hədəflərimizə arxadan vura bilərlər, xəyanət edə bilərlərmiş. Bəlkə də ən yüngülü baş verdi ki, biz gələcəkdə nələri doğru və düzgün edə bilərik. Hansı addımlar atmalıyıq, bu haqda daha ciddi qərarlar verək, düşünək, doğru və düzgün addımlar ataq. Mən hesab edirəm ki, Türkiye'nin jurnalistleri, aktif adamlar, grazlı aktivistler, yönü adamlar, şu yani Gurbanlığın serdarını alıp barayan siyaseti katı ulur alada getirdi. Şular arkamızdan urur deyip aydı. Şunun için biz halk hükmünde, demokratik opozisiya hükmünde biz hükman reaksiya beriyet ve biz Türk halkını qoğullap yine şu çıkışımızı ediyet. İnnik video seyredelim, vatandaşlar seyredin. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Tacikistan. Evet. Onun için 5 tane Türk devleti, bir tane de Türkistan'da bulunan diyelim. Çünkü biz Orta Asya'yı kaldırdık artık müfredattan. Orta Asya terimini kullanmıyoruz. Evet. Türkistan terimini kullanıyoruz. Türkistan'daki Tacikistan devleti. Evet. Şimdi bu 5 devlet, 4'ü Türk Türkmenistan Devletleri Teşkilatı. gözlemci olmak kaydıyla, diğerleri asil olmak kaydıyla Türk Devletler Teşkilatı'nın üyesi. Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Türk Devletler Teşkilatı'nın Gözlemci. gözlemci üyesi. Şimdi bunlar şunu yaptılar. Avrupa Birliği ile bir protokol imzaladılar. Avrupa Birliği ile protokolde Kıbrıs konusunda madde var. Diyor ki Tamam. biz Birleşmiş Milletler'in kararlarına saygılıyız ve o yönde Avrupa Birliği'nde bu yöndeki politikalarını devam ettiriyoruz. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs'ın temsilcisidir ve federal bir çözümü destekliyoruz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyoruz. Bunda da söz veriyoruz diyorlar. Şimdi acı tarafı bu. Acı tarafı bu. Görüyorsunuz Kıbrıs aslında hani şimdi Türkiye'de sorsanız yani Türk dış politikasında en temel birinci husus hangi husustur derseniz Kuzey Kıbrıs Türk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Evet. Kıbrıs politikasıdır deriz. Evet. Şimdi Suriye'de Kıbrıs politikamızı savunamadık. Gerçekten.
Yani çok üzücüdür. Neden? Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nı Şara ile görüştüler ve Kıbrıs Cumhuriyeti olarak kabul etti. Ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin bayrağını Kıbrıs Cumhuriyeti olarak koydular. Burada da aynı şekilde Kıbrıs'ın tek temsilcisi şu videoları öýüňi görüpdiler ama TikTok'ta. Şu ýerde şu jurnalistler, aktivistler, opozisiyon partiyalar, gardan adamlar öz dünya garaşyny düşündirýärler. Näçe Türkmenistan şuraya arkadan pışa vurdy. Şuraya bize karşı bizim Türk yani Kipr adaty bizimki näçe bize karşı şonu hatap etmen şu Grek döwletiniňki diýip hatap etdiler diýip ýa-ni gaharly çykyşlar edýärler. Olar bir tarapdan dogry edýär. Türkmen döwleti olar gorlamaly. Ýa Türkmen döwleti Turan Birleşik Ýermese de şoňa gatnaşyp ýör. Gatnaşyp ýa-ni seyirci hökmüne ve şu ýerde maslahatly hökmüne bir zat agyr ýagdaý bolsa Türkiýe haş edip Türkiýe döwleti kömek edip ýör Türkmenistana. Şoňkuny Türkiýeden gelýän harytlaryň esasyna Türkmenistan saklanyp gelýär. Türkiýeden gelýän harytlar Türkmenistanyň ykdysadetine ul rol oýnýar. Oňa garamadan öýle ýa-ni oturun ağzına paltyrýar. Candan serden geçenlerle birlikte yürürüz. Zorluk görünce korkaklık yapanlarla birlikte değil. Biz yolumuzu candan serden geçenlerle birlikte yürürüz. Zorluk görünce korkaklık yapanlarla birlikte değil. Yine şuraya videolar gatköp Muhammed Ağa hersini görköp durmaly. Ýöne şu mesele ýene gaýdyp gelsek, men size bir soru berjek bolýan bir siýasat çökmüne. Yine şu zat boldy. Muny biz ýok diýsem, howa diýsem, yine şuraya zat bolup geçdi. Türkmenistan siýasatyna Türkiýe garşy hereketler emele geldi. Yine Türkiýe döwleti näme eder? Yine şuraya hereketler etdi. Türkmenistan şuraya ýagdaýyny gördü. Türkiýe döwleti näme hereketler eder? Näme öz siýasatyny Türkmenistana garşy çalşarmy? Ya Türkmenistana garaýyşyny çalşarmy? Näme bolar siziň pikiriňizçe? Murada, bende şu mesele birinciden men Türkmen hökmüne utanç, maňa utanç. Yani dünýäň ýagdaýyny seretýär. Dünýäde Orsiýet men Orslamy gollaýan diýip bütün Ýewropany uruşa çekýärdi. Dünýäň ýüzünde bir topar diktator döwletli hemme kanunları bozup eden ettiriklerini edip ýörler. İslam döwletleri ayak aşağına koyup özleri olara komandymy edip ýörler. Baýlyklaryny zor bilen elinden alwatýly öz dikmeserdarlaryny koyup. Şunýanak döwürde ozaň milli döwletleň, milli häsiýetli döwletler birizip öz milletlerinin hak hukukuny goramaklyk ol esasy bir zatlaň biri. Näçe sen birleşip bilsen, näçe sen güýçli bolsaň, erbet niýetli döwletler sana çep teredip bilmeýär. Sen bir topar uruşlaň öwüni alyp bilýär. Bir topar sen näçe güýçlük özüň görkezip bilsen, agdy bir bolup bilsen, bir topar uruşlaň awtomatiski öwüni alyp bilýär. Sebäbi şonýanak zatly öwüni alyjy häsiýetleri eýelenýär. Türkiýe Kipr on şerefi, on vicdani, on vayenni taraptan esasi bir kartalarının biri. Türkiye 500 yıl beri otada şu ada iyi oluyordu. Şol için Türkiye devleti hükmen bana reaksiyonu görkeder. Hükmen görkeder. Görkezmese ikinci yanlışı. Öňe bir yanlışda bizim aktivistlerimiz tavşırıp şu haramzadalardan pul alıp bir derek şertnamelerin esasını öz uzaklı siyasetine ziyan getirdi Türkiye. Bunları şu dereceye getirdi Türkiye'nin askermesizliği. Şol için Türkiye hükmen inni öz alıp barayan siyasetine tezeden teretmeli olur. Türkiye cemiyetçiliği, Türkmen cemiyetçiliğinde ya Özbekistan cemiyetçiliğinde halk eyyem öz sözlerini aydı otuyla maçtap neyemmeyerdi. Türkiye'nin içinde
Türkmenleri görenni eyyem aytýarlar, biz sizi iýe çykdyk. Ýurdumyzda işler, biz ağamız diýdik, dogalmız diýdik. Sizin döwletiňiz näme edip diýip utandyrýarlar bizim watandaşlarymyzy. Indi şu taýdaky polisiýalar da eşdi otyldy şu zatlar, görüp otyldy. Indi Türkmeni görenni isleme. Şu kellesine şu paniýatyya ba. Şular bizim ýyzymyzdan pyçak vurdy diýip. Şu bizim hemme Türkmenlerimize utanç. Şu sebepten men diýen, oturan ýeriniňizde watandaşlar Türkiýede öz pozisiýaňyzy aýdyň diýen. Şol üçin häzir Türkiýe jemgyýetçiliginde maçtatmy şu problema galypdy. Muň atrajeniyet hem hökmen Türkiýe döwletiniň siýasatynda da bolar. Ola dymyp oturup bilmerler. Sebebi halkyň önüne jogap berjek bolsalar, halkyň pikirini beýan etjek bolsalar, gözegini tutjak bolsalar, hökmen şunam öz siyasi diplomatik aragatnaşygyny da görkezmeli bolarlar. Görün Türkiýe döwleti öz diplomatyny Türkmenistanyň Covid'den ölenine sesini çıkarmadı. Türkmenistan yalan söyledi, Türkmenistan'da Covid yoktu. Ölenini giydirdi. Şoňa wagtynda wraç ebni kömek etmedi. Türkiye şoňa gözüni yumdy. Türkiye näçe müň tane Türkiye şoförler Türkmenistan'ın türmelerine bir kanun esasy türmelerine yatdı. Durmuşlarından kaldı. Durmuşların betbak Türkiye devleti sesini çıkarmadı. Türkiye devleti näçe müň tane Türk biznesmenler Türkmenistan'da pullarını yitirdiler. Bir kanunçuluğun esasında. Türkmen devletinin bir kanunçuluğunun esasında. Her ýene yüz tutup adalet tasdik bilmediler. Türkiye devleti sesini çıkarmadı. Türkiye devleti bizim aktivistlerimizi şu rejime karşı hareket edenine öz hak hukuklarını talep edip köçe çıkarlarına oları tuttu, oları azar verdi. Hatta şoları bir kanun yolu bilen Türkiye uğrattı. Bir Türkiye devletinin yanlışıdır. Şol için şu meselenin hemmesinin üstünde eline kaydıp gelmeli olarlar. Doğru diýem. Menim goşakladyma ine menim pikirimçe Türk döwletiň wekilleri bir zada düşünelim. Serdar Gurbanly Berdimuhammedow häzir ine Oğuljan Atabaýewa ataly oğul gyzy Türk döwletine ýa başga bir döwlete ne dostlugyny berer, ne de wepalygyny berer, ne de ýanky öz kömegini berer. Bular hemme zat ederler, oýnarlar, ular aňyrdan gelýän kezzaplar. Gurbanly Berdimuhammedowyň kakasy, çüýrük tohumyň wekili, ol maşennik, kezzap. Türmeler barlap, şöyle ara içip, nemedip ayarlar zorlap gelýän kezzap. Kezzapdan bolun kezzap. Gurbanly Berdimuhammedow. Olam kezzaplyk edip, öz eginleşlerini ýazyp satyp, bastyryp, ýanky Türkmenistan'da hemme pensiýerlaryň pensiýasyny ýatyran Gurbanly Berdimuhammedow ýazyp teklip berip, büdjeden ýa pullaryny näil azatmaly diýsen, şo teklip berýär. Pensiýerlaryň hemme pensiýasyny aýyrmaly, goý çağırır wagtyny. Bize Türkmeniň däp destur diýip Niýazow allan adam şol Gurbanly Berdimuhammedow. Niýazow muny basjak bolanyna, ýanwarda ýygnakda şunu tutup basjak bolanyna dekabrda onu öldürüp onuň ýerini alan adam. Şol ýaly kezzap. Kezzapdan olan başga bir kezzap Serdar Berdimuhammedow. Olam bir ýerde işläp öz güýji bilen, haky bilen, ýa-ni öz jogapkärçiligi bilen galan adamda kakasyň faýatyna kezzaplyk edip, uğurluk edip gelip ýokur galan adam kakasy tarapyndan kreslany garawulamana çağırılan adam. Inni ol kezzap bolýar. Üçüncü kezzap Gurbanly kezzapyň gyzy. Olam fondda, ýani adamlar kömek etmeli fondda makinatçylar o ýerden pul alýar. Bolmasa ine biz köçeri öküzýär. Biz garyp adamyň ýagdaýlaryny öküzýär. Biz köp zatlary öküzýär. Näçe şu fonddan şolara kömek edilen. Ne şu zatlara Türk hökümeti ünit vermeli. Şul kezzaplar Türkmenistan'da basyp aldy. Türkmenistan döwleti yok. Türkmenistan döwleti diňe kezzaplar oň balygyny uğurlap ýetýärler. Olar şu pulo fenem tatar Erdogan, sen hökümetinden tatar, Türk halkynyň tatar, Türkmen halkyny tatyp ýörler. Putiniň itleri bular.
Gerek bolsa eger siz pul berseňiz sizin emtleriniz bolýar şular. Ya şuraya şunu etmeli. Şoň üçin Türkmenistan döwleti ýok. Eger siz Türkmenistan bilen işleşik bolsaňyz, Türkmenistan halky bilen, Türkmen halky bilen işleşmeli. Türkmenistan'a, Türkmen halkyna may bermeli. Şol öz prezident saýlap, ol durnukly, dostlukly sizin bilen ötüş ýa siýasatyny alyp barar ýaly. Ne şu zatlar siz etmediňiz, siz ýöne Allah üstüňizden gülüp, sizi ýa maskara edip, arkaňyzdan bıçak urup, puluňuzy alyp, ýene-de Allah şu maşynikler, şular kezzaplar eder dururlar. Ya şunu ýatlatjak bolýar. Murada, men birden koşaýyn, ruhsat berdi. Aýdyň. Bir geň zat näme? Türkmenistan boýunça haýır sowabat fondunyň başlygyna 100 tutan hakly. Amerikada bizim aktivistimiz var, Talip. Pul ýygnap dadyp garyp gasara kömek etýärler. Şoňa näçe etse köp ýutýarlar, ta o haramzadalary ýutmaly. Ola da döwletiň puluny ogurlyk etmek, haýır sowabat diýip tölenýän pulu ogurlyk etýärler. A bizimki Amerikada bir aktivistimiz, Talip, pul ýygnap müňlerçe adama Türkmenistana kömek etdi. Videolarını seyredin yerine 15 bin, 20 bin adam seyretkiya iyidarlayanlar şonu. Onu iyidarlayan yok. O etken kömeğinden hiçbir haber yok. Halk bunu tanıyanlar. Gör, şol çiğnem bunu getirip parlamentin başlığı. O yüce kolye Allah haramda adani. O El Arabiye gidip interview veren kişi oldu. El Arabiye nerede? Türkmen Hayır Sohbet Fondu'nun başlığı nerede? Türkmenistan içinde işlemeli adam, Türkmen halkına kömek etmeli adam, yürüyüte hem gurumlardan pul yığınap, şu pulları Türkmen halkına kömekler etmeli adam, başka devletlere gidip siyaset yönetip başlıyor. Demek bunu tayarlap, kurbanlı bütün dünya belli edecek olup tayarlap diyor. Yine şu sebeple biz aydık geliyoruz, Türkmenistan devleti yok, parlamentam yok, Dışişleri Ministrliği yok, o yönü gulçuluktaki ministerler, vaktlayınca. Şu gün batılmalı olsa da batılık gidiliyor. O adalatlı, adalatsız, onu hiç kim seyirden o. Adalatsız, batılık gidiyor, adalatsız işten ayrılıyor. Ya da tutulup işten ayrılıyor. Ya da şunu korrupsiya ettirip işten ayrılıyorlar. Ay garaz, olurum kulçulukta. Kezzap kulçuluğunda. Men diyecek olan adım Muhammed Ağa, Türk hükümeti şu zatlara ünit vermeli ve öz siyasetini korrektirovka etmeli. Eğer de Turan birleşigini kuracak olan olsa, eğer de Türkmenistan'ı Türk devleti ýaly bu partner hökmüne fundament Merkez Aziýanyň fundament hökmüne görjek bolan bolsa, ol demokratik opozisiýa bilen halk bilen işlemeli. Başga ýol ýok. Bu kezzaplar şu näme Murad ağa? Gözde birinji Türk devleti Türkiýedäki bizim watandaşlarymyzy dokumentalny, kanuny esasyna işlemäge şert töretmeli. Birinci etmeli zady şol. Şol Türkmen halkynyň Türkmenistanlylar golladygy. Birinci etmeli zady. Şola kanun esasyna beýlekle bilen deň derejede işläp berýän şert töretmeli. İkinciden bizim aktivistlerimiz gollamaly. Üçüncüden iyi veren aktivistlerini izin almalı. Ya da olar türmette taklama, türmelerde taklatmalı ya da çıkartmalı. Hükmen şol işleri etmeli. Ondan Türkmen opozisiyası bilen gepleşige geçmeli. Hükmen etmeli şunu. Hükmen. Şunun hemmesi näme şert töretýär. Türkmen devletin dolandırıp oturarlar da oylanşar yana. Ola da bilir yana. Ey Türkiye devleti akmakta. Ola bilen oyun edip bolmaya. Ola da ondan kanunçılığa yüz tutarlar. Ola da ayaklarını oylanşıp ederler. Şunu etmese Türkiye yanlış ya. Şu zatlar hükmen iyili giderli Türkiye devleti etmeli. Muhammed Ağa, en merkezi Türkmenistan'ın vekilleri, yani Türkmenistan'ın grajdanları Türkiye'de bozsunluk dilese şolunu vermeli. Hükmen. Türkmen hükümene görkezmeli. Siz bizim karşımıza gidiyorsunuz, biz sizin halkını kovarlar. Karşıda o etmeli dadi. Dünya derecesinde borcu şol Türkiye devletinin. Ama şonun için men bizim halkımıza ýülenýän, Türkiýede ýaşaýan ya Türkmenistan'ın içinde ýaşaýan hemmäňe Türk döwletini, Türk halkyny gorlan. Biz Türkiýanyň Kipr adatyny Türkiýe diýip hasap edýär.
ve biz Türkiye halkyny her wagtdan goýlýar diýip çykşadyň. Biz hökman Türkiye halkyny goýlamaly diýär. Bize iň ýakyn halk ortalar däller. Bize iň ýakyn halk Türkdür. Türk bilen biz her wagt ýanky aragatnaşyk tapar, aragatnaşyk goýuluşdyryp biler. Bizim dert desturumuz deňelýär, bizim pikirimiz deňelýär, bizim köp zadymyz deňelýär. Ünseren bolsaňyz soňky 15 ýyllykda Türk hökümeti, Türk döwleti bizim grajanlarymyza ummasyz kömek etdi. Ananyň Türk hökümeti, Türk döwleti bizim grajanlarymyza şeýle kömek etdi. Türkmen hökümeti, Türkmen döwleti şolaya kömek edilmedi. Hemme Türkmenistanda soňky 10-15 ýylda gurulan jaýlar, Türkmenistanyň içindäki adamlaryň ýaşaýşy, Türkmenistanyň 10-15 ýylyň içinde polis, MHM, hemme talamançylaryň alýan pullary Türkden gelýändir. Şoň üçin biz Türk hökümetine minnetdarlyk bildirýär, Türkmen halkyny gollap şuraýaly iş mümkinçilik berýäniň üçin we Türkmen grajanlaryny hawa olar nelegal köp ýerlerde bikançylyk edýär, şonu da sypaçylyk edip goýberýänigde köp sag bolun. Olar mecbur bolýar şu zatlary girmene diýär, legal tarapyndan işläp bolman soň şu tarafa gitmeli bolýar. Her wagt legal tarapy bolmasa, derhal kriminal tarapyna geçýändir. Oňa da Türkmen halk günäkärler, Türkmen hökümetini ogurlan, basyp alan atyly ogulnäkär. Bular Gurbanly Etýärler Berdimuhammedow näme diýär? Türkmen grajanlara pasport berdirmedi ýaly, şolar uzatmady ýaly pasportlaryny, şolar ýanky Türkiýanyň içinde her bir künjeginde haksyz bolar ýaly hereketler edýärler. Sizem şoňa inanyp, ýani Türkmen halkyna garşy görüşmeli bolýar. Ine Türkiýanyň içinde de bidugunçluklar köp. Türkmenistan grajanlaryna garşy bidugunçluk köp. Ýöne umumalt görseň, Türk halkynyň Türkmen halkyna eden kömegi ummasyz. Şoň üçin biz minnetdarlyk bildirýär we geljekde Türk doganlarymyz bilen bile el tutuşup, bile berk bolup, bütün dünýäde öz haklarymyzy gorak diýip arzu edýär. Muhammed ağa, indiki video seyredelim. Ine şu temany tamamlaýalyň. Şoň üçin ine Türk milleti, Türk halky çykyş edip aýdýar, gün aýdýar. Näme Türkmen halky bizim arkamyza bıçak oldu diýip. Türkmenistanyň içinde de Türkmen halky TikToklar yapmaly. Biz Türk hökümetini goldurýar, biz Türk doganlarymyzy goldurýar diýip ýanky videolar yapın. Onun için Türkmen hökümeti size alýan bolsa, ýa size azar berýän bolsa, bize aýdyň, biz hökümet suratda Türk döwletine aýdar we Türk döwleti ýagny şolara batyşlar eder. Indi Haýry Hasabat fondunyň wekili boýunça şu günne hakykatdan hem halkyň içinden dören, halka kömek edýän Haýry Hasabat fondunyň ýolbaşçysy we hakyky işgary Talip we onuň topary. Şular soňky 2 ýylda bizim halkymyza eden kömeginiň möçberi bütün Gurbanyň milliardlap alýan pullary manatda, millionlap alýan dollarda pullarynyň gelýän pullarynyň Türkmen halkyna beren pullarynyň möçberinden hasyl. Haýry Hasabat fondunyň pulundan Gurbanyň öz sadakalary ne diýär? Ejetiniň kakatynyň ýanky doganynyň özüniň sadakalaryny geçirýär. Halkyň puluny, men her wagtda aýdýan, halkyň puluny diýär. Bir köpük şuňa çykar diýsen çykarma. Ýalnızca bir gaty ýazdy, ýanky kommentariýa. Bir Arap at çapşykda 10 milyon dolar goýupdyr bolýan. Şonu men aljak diýip ýanky ata minip neme edip atdan ýykylyp maskara bolup şu 10 milyon dolar aldy. Ine şoreal tezde 1 milyon dolar şuňa bersen, bir biznesmen gelip 1 milyon dolar berjek menden duş diýse, duşaram. Men aýagyma ýykylyp, aýagyma uşa diýse, uşaram şol. Ine Türkmenistanyň milli lideri. Türkmen halkyndan taýlanmady. Türkmen halkyny ýigrenýän, Türkmen halkyna karşı giýje uny göreşýän Gurbanly Berdimuhammedow. Türkmen halkyna kazyollar, Türkmen halkyna söýüp gelýän Türkmen musulmanlara siz teröristler, siz hemmäňiz Wahhabit diýen adam Türkmen halkynyň musulmanlaryna egerde bir takdalyny ötürse derrew ters alyň diýip komanda berýän, ýa görkezme berýän MHM'lara Gurbanly Hacı Berdimuhammedow. Ine şunu bilip goýun. Ödem Türkmen halkynyň milli lideri. Bu kimin milli lideri? Bu milli lider mi ýa milli başga bir da? Ýa kommentariýada öz pikirlerini.
İnek tema geçelim Muhammed Ağa. Ine dünyada bir diktatör var. En bir belli. Şunu yankı yukarı derece kaldırıp şunu bütün dünya tanımaya. Şunu tanımayan yok. Öylem şolardan belli oldu. Ine şu hakda men häzir materiallar öğrenip başladım. Käbir dilýän zatlar yanlış şu hakda. Ýöne käbir dilýän zatlaryň dogry. Ne gelin ferdelim. Ine Demiral Koreýanyň diktatory evet. Gördüňizmi ýaňja halkyň içinden çykdy. Halk bilen tuğrapy düşýär. Gördüňizmi? Ýaňja da boyun egip halka ýa boyun egilýär. Şu adam halk bilen gürleşýär, tuğrapy düşýär. Halka bir zat bolsa şul eşigini gidip ýa katastrofa bolsa uly ağaçlary götürüp ýa remontyna kömekleşýär. Ýygnakda oturup ýek özü däl, gatdyna riýadyna ýa beýleki egilneşler oturup aglaýar halkyň ýa aladalarna. Şol ýaly halk bilen bunu hemme döwletler ýigirene ýöne halky şunu owşajak ýa şunu nimetjek ýüregindäki mähirligi söwgüsini bildirjek bolup şunu bujaklajak bolup ölýär diýsene. Hawa şunun ýa mümkin bir bölek gorkuzulýandyr. Ýöne beýlek bölek hakykatdan şunu söýýär. Muhammed Ağa, hakykatdan çäreleri biginip gelýärler. Hakykatdan. Indiki video seyredelim. Peki Muhammed Ağa öz eginleşleri bilen salamlaşýar. Elber, salamu aleykum diýär. Ünütürüm. Men ýalňyşdym. Başga bir döwlete gidip şo ýerdäki ministrler bilen salamlaşýar. Her türlü bilen. Görem çağlar okşýar, çağını görýär. Aýdan ok gurban diýýärdi. Ey on tillet näme çylyk bar, getirmeň o men ýanyma odan däl çağlar getirmeň diýen o. Ýa görýär, barýar. Kim ma bolsa garşalýar, ýa-ki hormat goýýar. Muňa bütün dünýä diktator diýýär. Lütfen. Sizin aýtjak bolýaryňyz bir diktatorlardan hem beter hapa binamyzrak diýär, monýanyk diktatorlardan. Bu korkýa. Serin öldür, eginleşler bilen dur, bir ýatda Muhammed Ağa hiç kim arkada şöhrat ya neme şöhrat diýip bygyran ok, ýöne garşalýar. Lütfen. Ya bu hakyky bir uly partiýaň wekili. Indiki video edelim Muhammed Ağa. Bir zavoda fabrika gelýär. Ya natallatlar vardır, gördünmi? Vayenler ýörýär, bile ýörýär. Öz aýratyn ýören o. Lütfen ýanyna gepleşýär, zat edýär. Olar
Gördün mü Muhammed ağa? Ol durup yazan ok ya, gözüne seyreden ok ya, şun gözüne seyretmek qadagan ya değil. Öden bu bütün dünya diktatör. Gördün mü? Yanına da adamlar oturuyor yıkıyordu ya. İnanırım şuraya suratlar mı kurbanlıdan? Görüyor musun? Sallat, ofisiyerler yanına yan serkirdeler. Bağım şuraya serdarın ya kurbanlığın suratı. Görmüyorsunuz? Şunun için şu adamlar hak şular go'rly ya, diktatör boldy. İnanırım. İşgärler, yönöke işgärler. İnanırım. Hal şuraya surat gördün mü derdim Muhammed ağa? Halkın edil ortasına ahrana tam yok, adam yok. Halk bunu kucaklap diyor. Ben bunlar deňeşdiretim Bunun diktatör, bunun bir hapşa karamda. bu torun haramada yönü şonda da halka yok. nekirleri var, halka bir eden zatları var. Şonun halkı o görüyor bunu. Yine şu videoda Muhammed ağa şunun bir ütköşk video. Şu Xitayın yani diktatörü. Yine yanında eginleşler var. Muhammed ağa yeközü bir halcıkta yören ok beýliklem 10 metr 20 metr daşynda däl. Yine bile aylan ya bazar aylan ya. Bolmasa bütün dünya Amerika döwleti ya bütün dünya ýa-ki alyp barýan ekonomikasy bütün dünyada birinji ýerlerde dur häzir. Gurulýanyna bir durnukly bir siýasatçyň gurulmy da ýa-ki sesini ütködüp aýdym ýaly wow diýip gurulýan ok bir normal gurulýan, normal pikirler aýdýar. Ine institutda çykyş edýär. 孩子的抚养教育，年轻人的就业前景。 Hiç kim gıyıran ok şu yerde. Yani sinzip yine çok rahat diýip gıyıran yok. Normal. Ya bir partiýaň vekili, bir hakykatdan hem yani Tayland hiçlip alınan adam. Yine masalan içinde oturup guruluşýar. 是家事，也是国事。 Ne bir yerin öýüne var ya, haldyýyň gör ya. Yine ýanyna adamlar var. Yani özü bir halçy ýazylyp, gyzylyň halçy ýazylyp, ol yani nemede Kanda festival geçen hal ya gyzyl hal ýazylyp ýürep urýanlar ýok, bir oýunlar ýok. Hakyky ýol boş, hakyky gelýär, halkyň ýagdaýyny biljek bolup. 台风山上是一个好地方，风景很幸福的一段啊。你想的地方是？我们的目标很宏伟， Yine dedim, 也很 ýanyna ýöne koý adamlar ýörýär. 归根到底就是让老百姓 Eginleşleri, 更好的日子。 大家好好看啊！ 中国是现代化，民生，老百姓的事情是最重要的事情。就是 baran ýerine de ýa-ki ekrançylar barsa, ýa-ki daýhanyň ýanyna barsa hal ýazyp, çägler edip däl ýöne koý bar guruluşýar, maslahatlar berýär gidýär. 怎么样？身体健康，阖家幸福。 Hakykydan ýa-mı? Hakyky hormat soýýar. Bolmasa olan bir diktatorun biri Muhammed ağa. Men bunu öw baýdamak, men deňişdirjek bolýan. Şular dünýäň kezzaplar, dünýäň ýa diktatorlary biziň demokratik döwletiň ýa-ki prezidenti bilen deňişdirjek bolýan. Ine terdim.
Inni yankı Oğuljahan Atabayewa Serdağdan beter televizyona görkezilip yankı bunu hem yere gidýän ýerine prezident ýaly sirdilip garşy alınıp yankı şunu hormat goýulýar. Bolmasa şunu hakkı ýok. Samolyot bile Hakkı ýok. getýär. Ama samolyot bilen atlaýar. Hamid aga, evet. Wow. Gördün mü? Serdar gelende ya Gurban'a ne şey dilýär. Şunam yankı şu batkan soğuyacak bolýarlar. Şu yankı bir ýere Taýlandda hem bilir gözüne men ýalňyş bolsam Manaka ya nime gelýär? Manaka gelýär. Gepleşikler geçirýär Muhammed aga, daşlar. Bu kim bular ya? Hayır Hatawadyň ornundaşy. Kim bu? Ya prezidentin ornunu aldymy ya daşary işler ministrmi? Kim bu? Näme düşünjek? Ne daşary işler ministr baka şolay al gidip daşarykda gepleşikler geçirýär. Maňa düşündiren döwlet Türkmenistan döwleti barmy ya? Bir maşgalan döwleti Yo, bar. Murad aga, şu samolyoty etýän edilýän rasgody. Şoň puluny Türkmenistanda bir togor müňlerçe betbaht adama iýmäge içmäge bir aýlyk wagty bolýar. Bir gedek gideni. O näýle Haýry Tagawatyň prezidenti lişni samolyot bilen gitmeli. Bilýän näçe rasgody bar? Doğru diýär. Ödem diňe şuň üçin şunu tutup basmaly. Näme üçin? Şuň korrupsiýa diýilýär. Hökümetin ýa-ki pulunu Haýry Hatawat diýerler. Şoň üçin bular Haýry Hatawat, hökümet, döwlet, weripe, şo burada bularyň kuşol. Ýa öz içi öýüniň içindäki maşgalatyň içindäki ýa-ki ol предприниматель ýaly hereket edýärler bular. Öz döwleti ýaly. Buraya bolmada han döwlet. Näme üçin prokuror böküp çykanok? Siz näme etatyna Türkmenistanyň samolyotyny alyp gitdiňiz? O samolyot hökümet büdjetiniň etatyna. Siz hökümetde işleň zok. Siz bir Haýry Hatawatyň ýa-ki nimeti, vekili, döwlete degişli ýeriniz ýok. Näme işleýäňiz Türkmenistanyň kim şuna samolyot berdi? Tutsak etmeli, öňünü tutsak etmeli. Näme rasgody gidip gelmek üçin. Rasgody näme goýmadyňyz? Bolýar, öz pulunu goýup ýa Haýry Hatawatyň pulunu goýup şu samolyot alınmasa düşündük bolýardy. Ýöne o rasgodlar bizim hatamyda. Inanyň hormatly watandaşlar, bizim hatamyda şular bir kançylyk dünýäni ýa-ki hedret getmiyor. Bizden ruhsat almaly şu Haýry Hatawatyň vekili, bizden ruhsat almaly. Şu samolyot bizden alyp bolýarmy, alyp bolmaýarmy? Halkdan ruhsat alma, halkyň pulu ol. Gurbanyň pulu ýokdur döwletde, gurbanyň bir kostyum balaklydyr, başga zady ýokdur. Minip durýan maşyny, samolyoty, şoň rasgodlar döwletiň rasgodlary, bizim tebiğ baýlykdan gelen pulun rasgodlary ol. Bizim pullarymyz. Doğru düşünün. Ol wagtlaýynça taýlanan adam erti gitmeli ol. Erti öläýse, şu çepekçiler ýani erti gurbanyň öläýse, arkadan şöhret diýip gyýrarsyňyzmy? Ya Muhammed Öjek şöhret diýip gyýrarsyňyzmy? Kime gyýrarsyňyz? Hana arkadan watana şöhret diň, watan ölmeýär. Her wagt watan durýar, bütün ömürlük durýar. Watana şöhret, Türkmenistanyň şöhret diň. Arkadan şöhret. Arkadan da öldü de erti ýugnut. Onu näme etjek? Onu kimdik diýilýär? Bir topar ýarlaklar görüngden bir utunuzyň nelýär? Türkmeniniň utunuzyň nelýär? Üçin ine şu arkadan derdar, arkadan şöhret aýdymyny ne etjek bolýar? Ine häzir biz şuları çalşat basar. Aýdymçylar näme etmeli? Olurum ýa-ni çäri çökmünü türme etmeli. Bilýärmi şonu? Şu aýdan ýarlaklar, aýdym ýarlaklar şu propagandadan esafi bölüm tutýanlar. Olurum cinayete çekilmeli. Bilýärmi şonu? Näme üçin zalim bolýar? Zalim bollap zulüm edýär. Zulüme ýol berýär sizem. Itelýär şonu. Bilýärmi şonu? Şonu atçot berýärmi? Gördün mü Muhammed aga delegatsiýasy? Kliwamedy we muny ýaýra diýerler. Serdar berdi Muhammed utanmaly. Şuň roluny häzir dogon edip ber. Gurban ol diýipdir. Sen internetde aşak goýan, açaýdyň işden aýryan seni gümmol gyýdym goýjak ýerine.
deyip aýdýa gönü. İnternet açaýsan, ola internet açak bolýar. Bul Agzybirliň başynda. Agzybirlik bom ýaňjy gurrun berdik. Arkadan terda ö doganyň arkasyna pyçak nähili uranly. Ondan Agzybirligi bir topar bir owdan sözleri alyp utanman, yalan sözläp aýdymlar ýalar. Allah bilen gurbanyň degişleri ýoga. Gön aýdýa, öz eginleşleriň ýanyna aýdýan sözleriň ýetide aýdýan. Allah, Huda ýok, inanmaň, wagtyňyzy ýetirmeň, kep çekin. Öllüňdir. Mene soňuny çilli kep çekçek diýip gezip ýör. Arkadan ine şeýle diýär. Ine hemme arkadan zamanyň aktivistlerine aýdýan. Telegram botlar, YouTube botlar we TikTok botlar, emheme işgärleri. Sizin aňaryňyzda hakykat ýok. Sizin aňaryňyzda zalymçylyk, korrupsiýa, kezzapçylyk. Öwüp aýdymlar aýdýan, ýa bir kezzaby öwüp aýdymlar aýdýan zat edýän. Eýeti kezzabyny tutup biz bassak, sizin beýik arkada Allah tarapyndan bildinen arkadan biz tutup bassak bolýar. Onda näme dersiňiz? Beýik arkadaňyz jenaýetçi, biz şonu jenaýety hakykaty, adalatlygy ýerine ýetirip şonu bassak näme dersiňiz? Şonu aýdyň. Aýdymlaryny ýygyňa, agyňa ýutuşakmy, näme etjek? Hemme şu dünýäde odan sözler garaşdy beýik watan, Allah, ýa-ni dogunluk, dostluk, arkadamyz şu sözleri jemläp bir aýdymjyga aýdyp ýörün. Lideri. Indi etraty Türkmenistanyň kezzaby näme işler? Gelin seyredelim. Türkmenistan halk matematygynyň başlygy Gahraman arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedow adynaky onlaryň Gahramançylyk etmedik, gahraman arkada. metal şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat Gaznatynyň arkada şäherinde ýerleşen ştab kwartirasyna geldi. Bir ýerde Gahraman arkadagymyz Gaznanyň vice-prezidentleri Mehir Gaşady. Ünsür Muhammedow arkadagymyz seyret. Öz gyýyny reklam edýär. Ünsür. Ahal welaýatynyň hekimi, ahal welaýatynyň vice-premier, ýani kontrol edýäni, şolar şurýaly ýürüdün ok. Hep gyýynyň ýürüýüşini, döwüşini açyp berýär. Kagatyň ýanyna. Sen aýdarsaň, odur murada, bu kagatyň ýanyna ýörer. Elbetde kagatyň ýanyna öýüne ýörerler. Ýöne hökümetde, döwlet tarapyndan propaganda edilýän ýerde bu sokulmaly. Bolupdyr da bir Haýrhat Abadyň vice-prezidenti. Öz ýerine oturdun, öz işini etsin boldy. Halka kömek etsin. Hökman şu işini talip etmeli. Şulum halka bermeli işini etmeli. Halkyň öňüne borçly işini etmeli. Gurbanly Berdimuhammedow adynaky onlaryň metal şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat Gaznatynyň idara binasynda Gaznanyň bizeş işleri boýunça vice-prezidenti Atabaýewaň hemde Gaznanyň vice-prezidenti Bagarowyň gatnaşmagyna iş maslahat geçirdi. Onuň başynda Muňa dedim. Görýärmi? Ýüzü göz şiş, kezaplykdan. Gazna tarapyndan aldyp bolýan iş. Ine ýalňyza biz gördük Muhammedow dünýädäki bütün döwletleriň tarapyndan, prowazşitliň tarapyndan, bütün adamlar tarapyndan uly diktatorlar. Şolaram halkyna mähirli. Şolaram halkyna birda etjek bolup, ýa-ni taryhda rol galdyrjak bolup her zat edýärler. Şolaram halkyň içinde edýärler. Şol ataly ogul gyýdy halkyň ýanyna barmana borýarlar. Gurbanly halkyň içinden suratyny gördüňiz bir gerekdir. Meni Gurbanly Berdimuhammedow ýüzlenýän. Derrew surat edin. Derrew biziň çykyşymyzy dinläp, derrew surat edin, bolmasa biz bütün dünýäde maksat edersiz. Halkyň içine ýep surat edin. Bolmasa biz ýöne tankid edip bütün dünýä görkezeriz. Ferda Berdimuhammedow, sizem kakyň aýdanynyň çykyň da gorkmaň, halk sizi öldürmez. Gatyr etse vurur. Gidip halkyň içine ýep surat çekdiň. Video aldyň. Halk sizi golýar diýip.
bir dünya düşündürecek bolun, bolmasa özüňiz propagandaňyzdan gelip ýörsiňiz, halka başga realistde ýaşaýar. Siz başga realistde ýaşaýaňyz. Bütün dünyada başga realistde tesir edýär. Maskarçylyk. Muňa näme diýjek Muhammed aga? Ine şularyň ine diktatorlar diýen o arkadagymyz şul arkadagy ferdagymyz diýerler. Hatda diktatorlar şeyden o. Hatda diktatorlar hem halkyna mähirli bolup, halky bilen gezip zat edýärler. Bular halkdan gorkup, ýani pul ogurlap ýören kezzaplar. Обычный kezzaplar. Muňa näme diýjek? Muňa söz ýok aýtmaly. Ýöne men şula utanmany hayır sogabat fonduny milyonluk dollar jay urýarlar, samolyot bilen eýlek gitýärler. Öz halky kömek etmeli. Indi etmedi şu da şu fond pul ýygnaýarlar ondan bundan kömek etmeliler buraya. Ola da pul tapmany dermanına pul tapmany ölýän adamlar var Türkmenistanyň içinde ve Türkiýede dolu. İnternete gir dolu bize kömek edin diýip. Ya yolla şeyle. Hiç haýsyna kömek etmäni bula özlerine jay urýarlar. Ofis edilýärler. Eýlek gitmek üçin Türkmen döwletiniň baýlygyndan haýyrlanýarlar. Pulunu sarp etýärler. Inni şuna derek Krasny Kres hem mara Türkmenistanyň içinde. Gyzyl Ýarmaý jemgyýet hem mara. Ola da boş. Olaňa pullary ýok. Hiç zatlary ýok. Munan galy. Şu haramzadalyň edip berýär. Şundan diýmeli. Bular halkam bilýär, hemme kişi bilýär. Şol üçin birji ýol watandaşlar öz belaňdan diýinjek bolsam, öz durmuşyň düzeltjek bolsam, şu haramzadalardan diýmeli. Doğru diýär. Muhammed aga, indi ýene bir temany aýtyp geçjek bolýar. Bize ýene 1 saat 20 minut. Gyýyt aýtyp geçeli ine inferin şulagyn Ruslan Aysin ol Tatarstanyň politolog. Özem ýaman gowy efir alyp barýar, men şunuň bir efir etdim. Ine şulagyn we ýanyna Muhaddin bulan bir bizim dostumuz täze opozisiýanyň ýanky 4 sany opozisiýon hereketiniň ýolbaşçysy Muhaddin muňen OBS-de duşup, bir topar ýerlerde duşup, Paryjda, Senatda duşup, köp ýanky gatnaşyklar etdik. Şul täze opozisiýanyň wekilleri Rahman Aliýew, Rahmany näme berdiler? Emomali Rahmanowy gaz suwda berdiler. 4 ýyl üstüne işläp, hemme maglumatlary ýygnap, 60 goloy ýani jinaýat işlerini gozgap, pravazşitler bilen ine Emomali Rahmanowy ýani gaz suwda berdiler. Bu bir uly mesele, bu bir uly ýeňiş täze opozisiýa üçin ine şu ýerde de interview berýän nähil şulatlar etdim diýip gelin açyk bir parça dinlägin şu videosyny ve ondan şoň üstüne bir gurulma edelim. Так, ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. С вами сегодня я, Руслан Айсин. Просим прощения за небольшую техническую задержку. Такое бывает. И сегодня у нас в гостях наш уважаемый друг, близкий Мухиддин Кабири, лидер таджикской оппозиции, председатель партии Исламского возрождения Таджикистана. Мухиддин Аке, ассаламу алейкум. Алейкум салам, Руслан, и салам всем нашим зрителям, слушателям. Скажите, пожалуйста, я видел и ваше сообщение о том, что вы подготовили документы, которые должны лечь на стол в администрацию гаагского правосудия для того, чтобы привлечь диктатора Эмомали Рахмона к международному суду, как это было сделано в отношении Путина, Нетаньяху и прочего такого рода диктаторов. Grâce à la technologie révolutionnaire du zoom intelligent. Ces lunettes sont les lunettes de lecture dont les dirigeants d'entreprise ne peuvent plus se... Да, Руслан, на прошлой неделе, если быть точнее, 10 апреля, мы
наконец-то подали официальную жалобу, а эта жалоба, она готовилась почти 4 года. Мы над этим документом работали давно. Но поскольку работа очень деликатная и не любит шума и сенсации, тем более в периоде подготовки, когда очень много заинтересованных сторон, которые могут помешать ходу подготовки этих материалов, потому что международная практика знает много таких случаев, когда на этапе подготовки таких международных дел свидетели запугивают, адвокаты убивают, и потом не хватает доказательной базы. А международное правосудие, тем более Международный уголовный суд Гаагский, очень нейтральный, независимый, очень в таких вопросах очень основательно подходит к этим вопросам. Даже когда они знают, чувствуют, что жалоба, она справедливая, но скажут, что нет доказательной базы. И поэтому надо быть тут очень осторожным. Поэтому наша команда изначально выбрала такую тактику, что максимальная тишина и в то же время максимальная доказательная база. Мы собрали более 100 кейсов. Из них выбрали 60 кейсов, наиболее доказуемых. Это наши адвокаты посмотрели, у которых есть международный опыт. Они подготовили много других международных дел. И в конечном итоге они сказали, что сейчас мы можем уже подать официальную жалобу, потому что есть необходимая доказательная база, есть аудио, видео, материалы. И мы решили подать именно сейчас, потому что международная обстановка, она идет в сторону отступления международного права и усиления диктатур по всему свету. И преобладает сейчас риторика близкая к Трампу, к Путину. Muhammed Doğal berip turmaly ýöne gysgaça maglumatyny aýdaly. Ine şul Ruslan Aysin bul Tatarstanyň Türk Turan döwletlerini gollap köp çykyşlar edýär we siýasat alyp barýar. Oňdaşyndan ine Merkezi Aziýa, Kafka döwletleri bar Türk döwletlerini siýasatçylar bilen bir topar interwýular alýar. Ine menem gülüşdüm onuň efirinde. Neşöde ýanky Muhammedinden sonra berýär, siz näil gaz suwda näil berdiňiz, näil kynçylyklar gördüňiz. Şöyle Muhammedin diýär 4 ýyl bolan bir işe üstünde biz bir topar keýslerimiz bardy. Keýs diýmek dosye. Dosye diýmek bir sebäp. Şu sebäbiň argumentlary, şu sebäbiň ýanky dokazatçylary, şu sebäp kanun bozulanlygynyň ýanky hemme şahitlary, şahitnamalary ne şol jemlet biz 60 tane suwtnamalar 60 tane keýs etdik we şu keýsiň ýanky ýuristler barladylar, prowazaçyny barladylar da inni siz dokumentlaryňyzy berseňiz bolýar. Utuşo ýanky uly bir şansymyz bar diýip aýtdylar. Ine şu sebäplen biz şunu berdik diýip aýdýar. Şu işler biz imsin geçirdik, reklam etmän sebäbi. Eger diktator bilse derru bizi öldürüp bilýär, ýa-da nimet bilýär diýip. Yani ona aýdanok ýöne elbetde şu aýdýan pikiriniň arkasyna şu döller bar. Ne şu interwýuny siz Ruslan Aysynyň kanalyna gidip bilersiňiz. Ne şu ýerde screenshot bar, ünsüň. Pardon, şu ýerde QR kod bar, QR kod basyp häzir men size görkezýän, başgaça görkezýän. Ine QR kod bar, şu QR koda bassaňyz siz kanalyna gidip bilýäňiz, bolmasa şu kanal Paýstini şu kanaly gidip bilýäňiz. Şu ýerden şu interwýuny görüp bilýäňiz. У меня есть достаточно много информации, что... Ine haçan siz diýäňiz gurbanlygyny näme bermeli, gaga bermeliýiňiz, görüň şonuň interwýusyny, ine şu proseduralary düşündirýär we düşünjäňiz bolar, näme bermeli. Biz bilýär. Ýöne bize güýç gerek, bize kömek gerek, bize
pul ýagdaý kömek gerek, adwokatlar tölemene, bir de case'ler gerek adamlardan, suwtnamalar gerek, bir de dogry gerek maglumatlar. Bir adam öz suwtnamalaryny, öz haklaryny bodrunun suwtnamalar goýanyna gorkmolýar. Onu imsim etmeli, gizliň etmeli. Biz kaçanla şonu suwda beren soň size projektor gönükdirýär, sizi hiç kim ellemez, sizden gorkarlar. Sizi ellemän gorkarlar sebäbi Gagada sizin işiniz seredilýär. Gurbanly her zat eder sizin bilen görüşjek bol, pul berjek bol, dasyany ýygyna alar ýaly. Şantaj etjek bol, gorkujak bol ýöne dursaňyz, sizi bütün dünýä gurmaly bolar. Nakansa. Ine şu ýaly ýene bir video köjek bolýan Muhammed aga. Şu hakkında aýdaýyn Murad aga. Haydi. Murad aga, şurada bir näçe zat bar bellemeli. Birinciden uly üstünlük. Şu atlam täze döwürde bir şoňa meňdeş zat ýok. Sebäbi bir ýurdyň prezidentini Gagska suda berip, sudam şonu kabul etýär. Şonu element pristupleniyä ba, adamdaň garşyna jinayet edilen faktla ba, şol çiğnem sud şonu kabul etýär. Öňkü bolan nemelerde köplenç bir döwlet ýerinde durup Gagska suda berýär. Bu taýda bolsa, halk, partiýa dokumentleri ýygnap Gagska suda berip, hemme prosedurasyny geçip, şu elementlerin tuğutnaması bilen kabul edip hawa şun bir teretmeye allık deyip yani cinayet işi fakt bolon için İmam Rahmanov'un karşısında kaldırılıyor. Şu prosesin kabul bolmagy uly üstünlük, uly täzelik bizim hemmemizde. Şunu 4 ýyla biz yani nemede Polşada ABS'nin ýygnagynda bolamyzda da şoğlunda gen alýadylar bizden biz şu atdan Türkmenlerin şeýtirip gelenini göremdik. Öňküle gelýärler sesin çykarmany gitýärdiler. Bir gedek geldiňiz siz hemme zat üýtgetdiňiz diýip şular gen aldylar bize. Şu nemesinde de şu interwiwsunda da aýtýar. Biz diýe şu iş etjek bolamyzdy öňkü döredilen partiýalar, pravozashitni guramaly Tajikistanyňky hemmesi bize karşı çıktılar diye ettirecekler boldular şunu diye. Yöne biz ettik diye. Men bunu aytmak bile ne mi diyecek oluyor? Öňkü post-sovet Orta Azya devletlerinin daşar yurttaki öňkü döredilen opozisiýalary ya pravozashitni guramaları hemmesi Ors diplomatlarının vilayaniýetiniň aşağındaky döredilen toporlu. Olan işi yurdun içinde bir hareket edilecek olsa şoňa dürli ýolla bilen päskelçilik döretmeli. Şulara da päskelçilik döredilen. Hatta Azatlyk radiosi Täjik bölümünün nemesem redaktoram Täjik döwletiniň agenti bolup çykdy, işden hem aýyrdylar. Şol için Orta Azya döwletleri hemme tarapdan işläpdirler. Diktatorlara hiç kim praktiski hareket edip bilmesin. Aktif hareket etjek bolýan, real hareket etjek bolýan, yüreğinden şuna karşı göreşek bolýanlar hem işi öwünne bewet bolupdyrlar. Şu diýe biz şu bewetlerden geçtik diye. Şol için hem dokumentlerimizi berdik, kabul etdiler diye. Indi şunu etjek bolarlaryna bir tofar pravozashit, mejnarodny pravozashitni guramalarda sponsor bolupdyrlar. Şulan rasxotlarından beripdirler. Sebäbi Gagska suda berjek bolsam bir tofar rasxotlary bar. Şu rasxotlaryny ola beripdir, özümizem ýygnadyk diye. Özleri hem ýygnapdyrlar puly. Şol için advokat tutdurlar we prosesi ýola goýup innem kabul etdiripdirler. Şu bir üstü uly ýeňiş. Innem men aýtjak bolýan zadım näme? Biz hem şunu edibilýär. Bizde münglerçe fakt var. Berdi Muhammed'in eden cinayeti. Birinci, Sancar vakasının ekli. Sancar vakasında bir tofor maşgalalar büyüğüne yitirim oldu. Barış Şeyh Muradov devlet işinde işleyen, Niyazov'u kaldıran yitirim oldu. Bir topar devlet çinovnikli yukarı dereceli yitirim oldu. Şolan karnaşlar daşar yurtta. Iklimov ola hemmesi daşar yurtta. Şula
arkayın arda yazıp Gagıskı suda öz zatlarını edip bilýär. Türkmenistan'da bolya türmede mi? Türmede yağdaylar näil? Advokat tutup şulan karşısına edilen cinayeti adamların karşısına edilen cinayet deyip klasifikasyon edip bolya göre faktla da ba. Şula arda yatta şunu edip bolya. Ya mesela Helsinki toporum o nemen Hacıyev'in ayarlığını türmede yok edildi. Şu öyle karnaşı arda yadıp advokat tutup şunu edibiliyor. Türmen yağdaylar için türmede düşüp ölürlen, yitirim bolarlan hemmez arda yadıp şunu edip biliyor. Kompensasiye de alıp boluyor. Biz şuları hemmesini Gagıskı suda yüze tutup biliyor. Şol için biz şu videonu görkediye bulmayan da hatta şunu edip boluyor. Şolan karşısında cinayet işini kaldırıp boluyor. Bizim şunu etçek oluyak vatandaşlar bize kömek edin. Bizim izimizde durun. Biz hükmen bir napravleniyemiz şu vurdu. Şu cinayetkarları dünya meçberine Gagıskı suda verip şulan karşısında cinayet işini kaldıraydı. Sebebi bula cinayetkar bula bir tofar adamla kanunu döktüler. Türmelerde bizim vatandaşlarımızı helak ettiler. Bizim yurdumuzun bağlığını oğurlap milyonlarca Türkmenistan'ı kösediler. Şunun hemmesi cinayettir vatandaşlar. Şunun için şuna yol ba, şunu istedik biz edip biliyek. Biz şunu nitolka Gagıskı suda yüz tutup. Biz bilelikte hareket edip dünyadaki değişli kurumaların önüne, giyeceğinin önlerine yatıp biz şunu çatlaştırıp biliyek. Bütün dünyada Türkmenistan'ın karşısında çare gördürüven biliyek. Türkmenistan'ın türmelerini bağırladıven biliyek. Şuna yolanma, şunam tecikle subut etti. Bizim şol orada ılgamalı, şolam etmeli vatandaşlar. Doğru diyor. Muhammed Ağa, Türkmenistan'ın karşısında da Türkmenistan dolunduryan Türkmenistan'a galyandır. Yadını çıkarmam. Vatan Türkmenistan şoburdattır. Erti arkada ölüye gidiyor, Serdar ölüye gidiyor, Serdar tutulup basılıyor, köçüde öldürülüyor. Türkmenistan öldürülen ok, Türkmenistan ölün ok. Şunun için biz Türkmenistan'a hiç vakit şirket yetirmez, dil yetirmez. Biz Türkmenistan'ı kezzaplardan arıtılacak oluyor. Yadını çıkarmam vatandaşlar. Şunun için şu kezzaplar niyaz ve öldürüp gelip cinayeti işini devam edip diyorlar. Şu cinayetçileri tutup bandit topor biz hükümetten ayırıp Türkmenistan'ı arıtılap östürecek oluyor. Muhammed Ağam deyiş oldu. Benim yankı fikrim şol. Inni men Iklimova yürlenyen yankı hormatly Iklimov. Sizin maşalahınız, siz şu rejimden ulu meçhörde kösendiniz. Karnaşlarınızı öldürdüler. Ulu meçhörde kösendiniz. Her bir karnaşınız bir case bolup bilýär. Şu case'ler kıyın görmen yığınan egerde kömek gerek bolsa aydın biz kömek ödeli yığına advokat tutup case'leri yapaly. Men Şeyh Muradov ýyldanýan, Şeyh Muradov, Barış Şeyh Muradowyň ogly var. Töwelime işläp ýör häzir, ýa-ni Türkmenistanyň diktator hökümetinden garşy işläp ýör, ine şoňa ýyldanýan. Sizin kakyňyz türmede öldümi, ölmedimi bir topar oğum bilen hereket etdiňiz. Gelin şonu yuridiski ýa-ni kanunlaşdyraly. Gelin şu case'iňizi biz kömek ödeli şonu ýa-ni bir case hökmünde şu diktatorlara garşy case hökmünde ulunalım. Eýen bizde diýmedim diýene 10 case var. Diňe ýa-ni Iklimov'un dosiyesinden bir 10 garnaşa bardyr, 10 tan case var. Şeyh Muradowyň bir tan case var. O Şeyh Muradov topar bilen bir topar adamlar ýygnaldy. 125 tany diplomatlar hökümet işgali ýygnaldy. Hani onuň dogunu anlaşlary. Gelin şu case'ler galdyralyň da bir topar Sultan Açilov var. Hacıyeviň ayarlygany. Neme Hacıyeviň ayarlygany var. Gelin şulary ýygnap eger kömek gerek bolsa birleşip şonu edelim. Hanamowyň garnaşlary. Hanamowyň garnaşlary var, dogry diýär. Häzir ine şu case'ler fen ýa-ni demokratiýa men nomenklaturna opozisiýa fen man garşy men han garşy ýadymyzdan çykarmadatdy. Inanyň bizim hemmemiziň hakyky maksadymız eger siz hakyky görüşen bolsaňyz diktator. Şunu aýralyň, içine girelim. Öz ýa-ni egineşlerinizi, iýleşlerinizi, öz aktivistlerinizi, öz golýanlaryňyzy ýygnan partiýa döredin, bir de garşy uğraşan içinde. Bir de utaýın şu ýerde.
Siz öňe çykyn, biz sizi gollar. Ýöne gelin şunu edelim diýär. Häzir emosiýa düşüp bir-birimize garşy işläp näme gerek? Gelin uyuşup şunu ýa suwda berin, gaz suwda. Her kim öz keýsini taýýarladym, gerek bolsa biz kömek edelim. Uyuşup halkdan pul ýygnalyn. Bir topar fondlary ýylenelin. Gelin edelim şunu. Türkmen halkynyň içinde bir topar jaý ýykylyn, dogany türme bir güne basylan. Şu Türkmen hökümetiniň rejiminiň eden fide garşy bir kançylyklary dasiye hökmünde bolýar. Suwtnama. 33 ýyldan bäri halky erip gelýärler. Näme 60'dan dasiye ýygnap bilemdi. Gelin ine görüşün bir nimeti. Tuğda verip biz şunu yani karar çıkaralım. Bütün dünyada şuları baran yerine tutuyorlar. Hiç yere çıkıp bilmediler. Türkiye bir var. advokat tuttum burada. Bir advokat Avrupa var. Gün vermeye şunları. Gün vermeye. Yol vermeye şunları. Gün vermeye şunları. Türkmenistan'a değerler. Şu 3 tane atalı olduğu da yol vermeliler. Tutarlar. Yeğenlerine tutuvarlar. Derler. Gelin edelim şunu. İyi verin mi de dasiyeňizi? Girin kontaktı. Telegramda ine men adresim vardır. Häzir iyi vereyim. Ýürse Telegramda. Wagt ýetirmeýäliň. Gelin ýuridik hareket edelim. Ine Telegramda, WhatsApp'ta maňa ýazyp bilersiňiz. Gelin görüşelim. Bize şu case'ler gerek. Kimin şol hakkı bozulan bolsa, eliniň jaýy alynan bolsa, bir kanun işten kovulan bolsa, bir kanun dogun basylan bolsa, ya öldürülen bolsa, ya bir zat edilen bolsa, ine häzir gerek. Hemme ýanky wakalar tutam hökmünde bolýar. Şu rejimiň netijesinde bolan zatlar emheme nemetdimi? Emheme şonu eden bolsa, näme Türkmen hökümeti reaksiýa bermedi? Diňe şoň günäti. Gurbanly bilen terdagyň günäti. Näme ýa bular bar hökümetiň haklaryny öldürän aldylar. Demek günäti hem şolorda jogap gerçek. Şolorda. Öz ministrleri, öz belliye, biz belli bilemdik. Hemme Türkmenistanyň içinde edilen bir kançylyklar şolor jogapkärlidir. Ýadyňdan çykarmaň. Hiç bir polisiýask, hiç bir emheme öňünden bir dad edilmez. Ýokurtyna kontrolydyr. Oňun ýokurtyna kontrol, oňun ýokurtyna gurban bilen terdardyr. Şoň üçin biz gaçak ýagdaýda bunu utulýar. Murada men şol meselen Iklimov, oňan Barışyk, Muratov, Hajiv şular öz wejdanlarynyň öňünde de arastalanýar eger şunu etse. Hakikat belli bolýar. Iklimov'un bütün tohum tiýji bilen batdylar azaby günmeren akly. Şu neçeli ne ýurtdan bir daş garnaşam orada ýurtdan hem çykardylar. Hemme hukukdan mahrum ediler. Hi bolmany suut bolsa aklanýar şularyň hemmesi. Wejdanyň öňünde aklanýar Iklimov. Ay men eden dadym ýok. Men etjek bolan dadym diňe ýurdumda tiýasy ütgeşip girjek bolum. Ol üçin men garnaşyma tohum tiýjime azar vermek hiç hak hukuky ýok hiç kimin. Yani geljekde öz tohumynyň öňünde hi bolmany özlerini arastaýar. Barışyk Muradowyň ogly neçe ýyllar hökümetiň içinde ýokarky derejede işler. Dünýäde awraýy bar. Tanalýar, bilinýär. Hemme kişi garaşýar şu adam bir haramdady bolup öldümi, gerde geroy bolup öldümi. Şunu hi bolmany bilmeler, şunu şu oğlunun borcu öz gelecek üçün, avra üçün, gelecekki tohum tiýjiler üçün, sizin ataňyz, babaňyz kimligini görketmek üçün, tarihte ýazmak üçün şu işi etmeli şolar. Açık suut geçirtmeli Türkmenistan'da kakaf näme bolanlaryny, näme etjek bolanlaryny, näme üçin suut ederlerini subut etmeli. Dine Barışyk Muradowyň case'i bir 20-30 case'den ibaret. Sebäbi onu bir kanun tutdular. Ona karşı bir kanun ýa çäre edildiler. Ona karşı psikiatrop ulandylar. Bir topar case'ler şoň içinde. Dine Barışyk Muradow. Nerede şu neçeli? Nerede? Näil döwlet jogap beren? Şoň üçin bu ýerde bir tanqid edýär, beýle edýär. Gelin edelim şonu. Bizde şu ýaly kozalar elimizde var. Gelin şu rejimi, yani bütün dünyada suuda çekip, bütün dünyanın gurumatyna suud edip şunu bir döwlete barsa tutsak eder edelim. Yeňleşýär bizim. İşimiz yeňleşýär. Men her wagt diýen, şu rejime garşy görüşmek 1 milyon tane usul var. Her bir usuly netije berip bilýär. Kimde kim çalt, kimde kim ýanky
uzun ýagdaýlar. Türlü yollar ayrılanmalı. Türlü ýollar bar. Şoň üçin ine yeni bir gerek ýülenýän kimin case bar bolsa, şol gurbanyň rejimi, hökman özi eli bilen näl? Şoň emhemeti, şoň polisiýskyti, şoň ýanky çinownygy, sizin haklarınız bozan bolsa eýen bul bir case. İkinci, bir kanun öldürülen, bir kanun batırın bolsa, bir kanun bırak edilen bolsa onun bir case. Gelin biz şonun cinayet edenlerini suud etmeli. Gelin şonu edelim. Ol bir. İkinci, biz efirimiz devam edýär, hormatly vatandaşlar, biz görüşmeli. Ananın görüşmän otursak bular eýem üçüncü adamny getirdiler. Öz gyýyny getirdi. Ataly ogul gyýy boldy. Olar bir. Hemme wezipede işleyen adamın 70-80% çıkanının gelini yani dwajurudna beripdirler, dwajurunun gyýyny onally, bulally dip öz çüýrük tohumynyň ýanky daş töweregi. Bular eýerine döwleti. Türkmen döwleti ýok dip biz şondan aýdýar. Taýlawlar ýok. Bellenýän adamlar diňe dogonarnaşlar. Şondan gurbany akyny edýär. Bu dogonarnaş mugaşy görüşmek. Ýöne şonuň içinde de şulardan gorkýar şo. Benim şu zatlar çalışanyň öz gepini aýtdy. Bir gurumada iki adam işlemeler, dogonarnaş işlemeler. Ünsörüň hökümetde oğul var, hökümetde gyýy var, hökümetde öz var, hemme dogonarnaşy var. Hemmeler içinde öz birinji bolup şu zatlar bozýan bir kezzap. Bu toron kezzap. Dünýäde tanalýan bu toron kezzap. Kezzap sözem şuňa garşy aýtmaly ya kezzap sözem kezzap edýän adamlaram aýdar. Murada onu kezzap diýme de. Bizi geçmiş elmedi. Ben bir deňime diýip aýdarlar. Şolar gatyrlar, anany. Şolar bu toron bir narkoman. Narkomanlar gatyrlar. Ben näme diýjegim de şunu. Muň ýanky Timerçen diktatoram diýip bolanok. Diktatorlaram halkyna mähirli bolýar, bujoklýar, uşaýar, gidip kömek edýär, halkyň aldatyp bolsa aglaýar oturup ýa kömek edýär. Öz owadan eşigi bilen gidip palça ýerip ýanky jaýlaryny agyr ýagdaýdan çykarýar. Bu diktatoram diýip bolanok. Diktatoryň mähirligi bar halka. Bu näme bir zat? Şunu bir at özüňi bir tap berseňiz bize gowy bolurdy. Her gezek şol at tuturýaly. Murada bir yeni bir gendatda bütün vatandaşlama için Azatlyk Radiosyna häzir du. Inni atlaram şun tohum tyjynyň adyny goýmaly. Ýogsa goýduran atla. Bu haramzada karar çykarypdyrly inni sen çagan bolanna men ora bay goýjak, genji bay goýjak, gene bir zat goýjak demsen her kim Çerjewle, Özbekler, Nemeler, Kazaklar, Türkmenistan hemme bar. Her kim öz tohum tyjynyň adyny goýar. Ýok, bula diýe bizim tohumymyzyň adyny goýun diýip diňe Gurban Guly, Meret Guly, ýene bir zat Guly şonu ýanak atlar goýdurjak bolýan. Şoňa prikaz çykarypdyrlar. Watandaşlar, eger siz aýaga galmasaň, şu hemme zadyňyzy eliňizden alýar. Siz inni öz hakyky, öz niýetlerini goýjak adyňyzdan çagaňyza goýdurmaýar. Odan ýanky neme diýende tebiği hadisede beylek diktatörler var kömek etýär. Bu haramdada ählekke nemede kakada fon torupdur tuweley diýär. Bir topar jaýlara Azatlyk Radiosyna bar adam ziyan etipdir. Şular ýygnanyşyp häkimlige barıpdyrlar. Bize kömek edin diýip. Remont etmäne. Häkimlik näme diýär? Ýok, bizim Hudaýyň nazar salan ýugurdyny haramdağlı yurtta onu yanak batla bolanak yalan sözlemen, hiç yerde video koyman, tebiği hadise de bolanak, hiç kime şikayet demeyetenak, yalan sözlemen, kim video koysa biz ona çare görür deyip bula kaytan halkan basıp saklayanlar. Öz borcunu yetirmeye hiç tebiği hadisede de diye Hudaýyň nazar salan yurdunda bolmaya deyip kaytan olan üstüne nayicat etiyen diye. Hem bizim yurdumuz dolandıryan haramlardan. Doğru diýem. Men halka ýylanýan kezzap hayır sawagat fonduny, Gurbalyň fonduny ýylanmaň, hakyky halkyň içinden çykan, hayır hasap edilýän talip topuryny ýylanyň ol kömek eder. Häkimlige baryp ýylanmak gerekkä. Ünsörüň, sen sana ýa TV hadiseler üçin bir ziyan ýetildi. Sen barýan kömegi, maň kömek edin diýip. Gaýdyp kömek etmeyen seni batýarlar, seni yankı batış edýärler, seni
polisler gelip, teröristler gelip tamam batışlar ediyor. Haydi devlette var şu. Demirlik Koreýada yok men 100% bilýän. Şu yerde men kadrlar gördüm. Görkezdim hem size. Yani Demirlik Koreýanyň prezidenti, yani birinji ýolbaşçy ılga palça ýerip eşikleri bilen ulu ağaçları daşıýar. Oturup ağlatym geldi. Diktator, bütün dünyada muňa söýgüýärler da dediler. Bütün dünyada zalim şol halkyna kömek edýär. Siz Türkmenistanyň 33 ýylyna 17 ýylyna bagşlan. Gurban Berdimuhammedow halkyň içine girip paxta bu ýa-ni o gowaça ýa başga ýere girip surata düşeni gördüm. Ya paxta daýhan ýygynan paxta ýygynan daýhanyň ýanyna ýa-da gowaça ýygynan daýhanyň ýanyna baryp halysyz, depsiz, bayramsyz, çäresiz balyp ýöne gurrunmuş bolany gördüm. Altın oroksuz. Altın oroksuz. Arkadağa şöpratip gıýgyrmaksyz. Ol bir gerek çöllü emhemeşlikler ýygnap, olam ýa-ni çaý demläp, ýa-ni çölüň içinde çaý demläp gurrunlaşyp etdi. Ol emhemeşlik. Tamam, ýa-ni emhemeşlik. Başga da atlar ýok. Ne serdar etdim şonu. O näme şoňa halkyň içinde bolman, halk muny saýlapdyr. O näme beýle bolýar? O näme ýa-ni bütün dünýäni allap bolýan, türkmen halkyny allap bolmawa. Şondan aýan hemme yallaklara, çepekçilere, arkadağı zamanyň agentlerine siz utulluňuz. Biz bütün dünýä düşündürip gelýär. Bizim halkymyza düşündürip gelýär. Hakykata garşy durup bilmersiňiz. Bize garşy durup bilersiňiz, ýöne hakykata garşy durup bilmersiňiz, hakykat sizi ýeňer. Gurban bilen Serdar we Oguljan ýa-ni Atabaýewa köçüde doğrulup öldürdiler. Men sizi duýdurýan, sertap bolun, siz Grazna urşuny eltdiňiz. Halk bilen oýnatmaň. Şuny urursaňyz, ertir şol gamçy taýap üstüňize geler. Köçüde tutup sizi öldürürler. Olara doğrularlar. Maslahatını çıkarıp. Ne şuraya ýagdaý. Muhammed ağa 2 saniye kiçik video aly şondan görkezdiler, efir tamamlaly. Gaty bir gyzykly video görkezek bolýan Türkmenistanyň medeniýet baradaky video. Türkmenistanyň medeniýeti. Ine Ağacan Bakşy. Diňe şol epizodda Türkmenistan görünýär. Elbette bu görgüliň ýa-ni aparaturasy ýok zat ýok, ýöne Bakşy. Ine şuraya ýaş ösçüň adamlara kömek etmän, diňe arkada aýdymlara, aýdan adamlara pul berip kömek edip ýörler. Ine şoň üçin halk bilen işler ýok. Halkyň içinde geçýän hadiseler, geçýän bolup geçýän ýa-ni gatnaşyklar bilen işler ýok. Bular diňe arkadagy degişli gatnaşyklar, arkadagy degişli hadiseleri finansiýer edip şolary ötürýärler. Şoň üçin men her wagtdan diýen, biziň geljeğimiz biziň elimizde. Arkadagy önüne diňe biziň dogdok durmuşymyz. Biz şoň elinden dogdok durmuş aýryp öz öňümizde diňe bakly durmuş goýmaly. Başga lat ýok. Ýene bir videoňy görýän size. Раздурдыева. И, как видели, попытка была прекрасной. Вы знаете, мы не сразу же включили наш видеомагнитофон, потому что вышла целая группа из именитых спортсменов, и все почему-то споткнулись именно на этом здесь, из Ашхабада. Прямо скажем, открытие нынешнего... Şu Atamurat Arazdurdiyev ýaşlaryň arasynda dünýä çempionu bolan, onsoň ullaryň arasynda da dünýä çempionu bolan bolan. Şu arada hiç kim ýatýan näler? Hakyky kahraman bolan, hakyky türkmen baýdagyny ýokary galdyran adam. Ünçörün men görkezin şu ýerde dünýä çempionu bolýar. Как раз его лучший результат в этом упражнении. Чемпион мира среди юниоров близок к завоеванию звания лучшего штангиста мира среди взрослых в полусреднем весе.
Но не надо здесь торопиться. Подождать немножечко выждать. И... Ай да умница! Ну, молодец. Вот теперь пускай уже догоняет его трехкратный чемпион мира. Ine 3 kratny dünýäň çempionunu utdy şo ýerde. Şo ýer gahrymanlygymyz bardy. Şu Sovet Soýuzynyň wagtlaryna bolan, ýani 90-njy ýyllarda bolan kadrlar şunu utanna arkadaş şokrat. Men öz ýanky ýeňişimi arkadagy ol Alabaly Serdara bagşlaýanda diýlen o. Merdoglandan. Şol gahrymanly adamlarymyz bar. Bütün Türkmenistanyň durmuşyny bizim gahrymanlarymyz bar. Şoň atlaram çykan ok. Şoň ýanky Türkmenistan şular gaty öwdüler, gaty ýanky ýeňişlere getirdiler. Ýatdan çykarylyp gitdi. Biz şu gahrymanlarymyza hormat toýmaly. Kezzaplara, Gurban Uly, Serdar Berdoğan, iki Türkmenistan gahrymany Gurban Uly näme gahrmançylyk etdi? Halkdan gaçyp ýör. Halk bilen bir surata düş görenok näme gahrman ol? Serdar Berdomuhammedow näme gahrmany? Öz atasynyň ogul gahrmany. Hiç gahrmançylyk edenok. Şuraya gahrmanlarymyz baka. Biz tapawudyny bilmen. Men näme şu kadrlary köýdüm. Tapawudyny bilin. Şuraya gahrman, ine hakyky gahrman. Yankı atalı ogul bolsa gahryman ne kezzaplar. Siz düşünceleri çalışma, gayrat edin. Yallaklara men aydamak olur. Şu gün ertip Muhammed Döji men ya başka Meret Sapar prezident bolsa da yallaklarlar. Olur bize pagoda vermeler, olur bizim durmuşumuzu kesitlemeler. Biz durmuşumuzu kesitlemeli. Hakikat ve adalatın arkasında biz durmalı her vakt. Şoň üçin bizim akbaryan siýasatymyz adalatly, hakikat, halk üçin ine şuna demokratiýa diýilýär. Halkyň dolandyrşygy diýilýär. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz efirimizi toýar. Muhammed aga jemlejek bolsaňyz bir kan söz aýdyp bilersiňiz, bolmasa biz tamamlaýar. Bolýa men bütün Türkmenistandaky artistler, iskusstva urny işleýärler, sportsmenler, ýazgylar, men şolary ýüzlenjek bolýan. Siz aqalyňyzy bu haramdada baglamak. Bula wagtlaýynçadyr. Men ýana haramdadalar taryhda bolýarlar, gitýärler. Ýöne siz ilm urny işleýärler, iskusstva urny işleýärler, sportsmenler ola hemişe bir halkyň taryhyny galýan adamlar. Ýöne eger siz şolara öz ykbalyň baglasaňyz, şolary öwseňiz, halkyň düşmanyny öwseňiz, şolaň ýurt talamaga kömek etseňiz, ol halkyň ýadyndan çykmar. Sizem şol diktator ýanyk ölüp gidersiňiz, şolar ýanyk gitip gidersiňiz, şolar ýanyk erbet adam munasip bolarsyňyz. Şol üçin öz arastaçylygyňyzy saklan, siz öz güýjüňiz bilen şu derejeye ýeten, siz halkyň kömegi bilen şu derejeye ýeten, şol üçin halkyňyza awray getiriňiz, ýurduňyza awray getiriňiz. Kim sizin halkyňyza garşy, ýurduňyza garşy etýän bolsa, ola bilen hiç wagt özüňiz bir hatarda görmeň. Öz ýoluňyz olardan daşlaşdyryň. Bolly muradagyn. Dogry aýdýan Muhammed aga, men halka ýüzlenýän hiç şolar tiýitler toýlar çagyrýan. Hiç şolar ýardamçylyk etdiler diýen. Ol adamlar şuňky sizi ölüp gelýän zalyma öwüp aýdymlar aýýarlar. Siz şol zalymlar sizi korrupsiýa edip, ogullar, çağlaryňyzy daşurda uğratdyryp şöyle zalymlar. Şo zalymlara öwüp gelýän şu artistler ýalak. Şo ýalaklaryň ýüzüne aýtmaly, utanyň okmy sen aýdymlar bağışlap, aýdymlar diýen. Halkyň arkadagy ýokdur. Ol häzir özüni arkada diýip çykan, Türkmenbaşy diýip çykan bu kezzaplar. Ýadymyzdan çykarman. Biz hakykatda ýaşamaly, biz hakykatda ýaşamaly. Şunun bilen biz hormatly iýleşler, indiki gepleşikler hoş sag bolun. Men häzir TikTok'u ýerýän, şo soraga jogap berýän. Hoş sag bolun.
birleşer. Näme sorular var?